Salam, hormatly adamlar. Hoş geldiniz. Sapara Aydın. Sizem hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kardeşler, selamun aleykümler. Emmeğinde ulu kiçi Aydın kemine size de selam. Buyur kemine. Sapara iyileşler tamamen. Ava Sapara bugün her hepde bolşaýaly soralara jogap. İyileşlerimizin hepdäniň içinde yazan taýýarlan. Ýa-da şu wagt akyllarına geljek, yani islendik soralarını sorap bilerler. Ýa-da biz bilýäsok bunda däl pikir alışverişi edýäs iyileşlerimiz bilen. Da o bolmasa kendi zady bilýän adamlar ýalak görýänlerim bar eken bilemdok görüp. Beýle däldir. Bilgigi bolsun. Ölüm galyp meselelerinden sorap görlermi ýa Sapara? Hay ken. Indi soru jogaplara geçmezden ozal bir yarım saat iyileşler aktual o meseleler boýunça gurrun edýäs. Bu hepde de gyzykly nämämiz bar. Ýa-da payok meselesi diýip aýtsam kem bolmazmy kan diýen. İyileşler. Payok meselesine geçmezden ozal, ýa-da payok nereden gelip çykdy diýip sorarsynız häzir belki. Bir-birine bağlı gaty giýiniş meseleleri. Dolayısıyla şu an bugün bir bağlamakçı olýas. Ýuwaş-ýuwaş soň giýinişle ders. Bizim barmak isleýän bir nokodumuz var. Ve bu zatlardan hem netije almak isleýäs. Yani siz hem islemelisinizdir. Bu zatdan netije almak diýmek Türkmenistanyň üýtgemi diýmekdir. Biz şu taýda gurrun bere ýa-da Türkmenistanyň içindäki K5'nikleri adam edberdik de köpüsine. İçki pikiri dünýäsi üýtgäp başlady. Olar ýakyndan izarlamaly bolýarlar, yazmaly bolýarlar. Aýdaly ýa-da çalt üýtgemesin. Çalt birden üýtgese deme bolýar, aňyrsy boş bolup bilýär-de. Dogly düşünüp ýuwaş-ýuwaşdan üýtgemelidir. Indi ekrana bir näme getirip goýdum. İyileşler üns veren olsanız, yani Türkçe yazıya bu adamlar azırak köpçülüğün adam diýeli. Da birisi felsefeci yine şu an ekranda durýanda Cumhuriyet bayramını kutlaýar. Yani bundan 4 ýyl 2018 diye 4 ýyl bundan azal Cumhuriyet bayramını kutlapdyr Türkiýanyň ve kutlawynda şey diýär. Siz meniň rýam, ýani goýun sürýümsiňiz we meniň gullarymsyňyz diýen padşahyň elinden aýryldyk diýär. Hawa düşünüp bilýäňizmi? Egemenliğin alınmağı egemenlikden düşündür. Hawa. Indi Edip Yüksel diye bu adamlar köp adam belki tanıyandır Türkmen iyileşlerimizden hem. O taýda da yazýar. Bundan erwedi ýok diye. En güçlü padşanyň adyny tutup yazýar. Fatih Sultan diye. Yani onun nemeleri, o pikirleri, o taýyny ýokarsyny däl. Bize esasy gyzykly yer var. İkinci paragrafta halka diýip başlayan yer vardır iyileşlerimiz verseniz. Halka. Gullarym ve riayam, yani hayvanlar, yani goýun sürýüm diýip yüzlenýärdi diýär. Yani köleji diýmek gulçy ve jariye diýmek gyrnak. Gulçy ve gyrnaklyk bolan ýanky nemeden sıyırılıp ayrıldık diye bu adamların yine şu raýat sözüne garaýyşlary iyileşler. Raýat sözü gaty erbet sözdür. Indi bundan payok geçýärse, payokla nähil bağlanşyklygy var diýersiniz.
Aydın'ı köprek neme ders? İlkinci Aydın orta attı, ekranda orta attı bunu. Yankı payok yine kimlere veriliyor deyip sorap yankı orta bir soru atıp cevabını verdi de. Yine onunla bağlanışan yeri şu daya. O Aydın ben birinci sana vereyim son Saparağa. Buna aytacak nemesi var. Sağ ol. Yine hava birincilik bilen aynı vatandaşlar şol yine bu adamları tanan yani kim bular ne için böyle deyiptir. Yani adamın yani background'ını tanasanız ne kadar fikirleneceğini bilyaniz ve sonra özünüz aydarsınız boş kızın yine boş kızın diye ve Türkmenistan'da rayet söz yanlış diye boş kızın diyenler var ya da neme ziyanı var diyenler var. Ziyanı yine sonunda seni payoğa bağlayanlar. Payok diyen de elbet zat deyip fikir edip bilerseniz yöne payoktur yani ben gözümde sözlerim elbet olsu yoktur. Payok misal için öyünde sığır saklayan olsam süt almak için yankı doğumdan son değil yani doğurandan son ya da ön başlayan ben bilemem bu sığır. Doğru ondan son başlayan. Oğuz süydü diye yeni neymiş? Yok, süydü arttırmak için payoğunu arttır yani diyecek burada. Ne Yani o doğulandan sonra ya da bir iki ay başlayan mı onları bilemek detaylarını yöne bilyen zaten şu hayvan rasyonlu işlendir yani. Hava. Yine şuna payok değil yani. Ondan sonra türmede saklanayanlara da payok değil ya. Yöne Avrupa'da yem değil yani payok. Konslagerler payoktur belki. Türkmenistan içinde Orset'te postsovetlerin hemmesinde de payok değil ya. O doğru. Sağ olsun şu adamlara payok veriliyor. Yani olan özlerinin kazanımı mümkün şey yok türmede. Yani Avrupa'nın ya da Amerika'ya alıp verilen türmelerinde onlar özleri kazanımı bilyen mümkünçiliği var. Şirketlerin ürettirler. Yani işlet bilyenler olarak. Son için olan teyen payok olmaya. Yani yine payok sözü yine şon yaldırak manası var vatandaşlar. Azat bir adama payok verip bilmeyen. Azat adam nämeyeceğini özü keskitleyen olsa olayan payok değildir. Yöne başka biri keskitlep sana ölçep beryen olsa köp azlığında değil derdi. Payok olsa karnın doyanok demek değil. Belki seni semretmek ister biri. Sonra soymak ister. Türkmenistan'da önsörüklerim yankı adamı bayat yağlar gerek olsa kahraman yine diğerler ulak yağlar. Ondan sonra yol ediyen yani semredip soymak milyon. Yani adamı özünü öldüren oklar öldürüyorum kötü adaylarda yöne yok etmek sözüm yanlış söz bu arada. Yöne son yankı toplan baylığına el oylayandır. Yine olan bir pay yoktur. Yani Türkmenistan'da şu an bay yankı adamlar bay değil mi aynen olarak? Pullu ve özlerini bay deyip fikir eden adamlar vardır. Yani onlar payağı kapalyalar siyasi emretmek için. Yani baylığını arttırsın, pulunu arttırsın, sonra el koyuyorlar. Türkmenistan'da gördünüz mü? Şu pullar ölen bir tane yani bilemek belki yahta satın alan var mı? Ya da samolyot satın alan var mı? Vertolyotu olan var mı? O zatlar kendi bir kımmat zat değil, bay adam için. Var mı şuna adam? Ne için yok? Yani bay diyeniniz maşini vardır, bir hem iyi çıktı diyendir. Yani şuna bay diyendir Türkmenistan'da. 10 aylık baylık, o baylık değil mi? Yine payok sözem dine temine yankı rayetlara verilendir. İktisadiyetten seyretseniz ama payok demek yani black market değil ama payoğa, talona, novata bulan hemmesine karavazır değil. İktisadiyetin dilinde karavazırdır bu. Evet zattır yani. İktisadiyet yankı bazarın özü işler bilmeyen olsa bazarda näme yiyeceğini ve neçe miktarda yiyeceğini ya da näme satın alacağını, näme giyeceğini alıcı bilen öndürücü ikisinin arasındaki sözleşmeden ortaya çıkan bir netice olmasa ol yer karavazlardır. Yani yine şunun için bu zatlar aslında halkı eskermezlik değil yani. Ben bilemem Türkmenistan'da şu gün bir halk var deyip biliyorsun ya halk ol ya bir toplum mu ya da topluluk mu?
Ýöne raýatlygymys iki uçsuzdur. Indi raýatyň nemesi bolmaýa aýdym. Raýat san bilen görkezliýär gynasakda. Ama Bu raýat jemgiýetem diýilen ok. halkam diýilen. Hawa indi sany köp bolsa da sürü diýilýär. Gyzykly tarapy. Hawa nähil düşünülse düşünülüp bilinär. Aýdym sözüňem böldüm men ýöne. Yani yok. Yani yine şol zatlara gelýär. Kemine pikirlendikçe bilemok mende de häzir gitgide yankı nämeler görýände öňem sonra görýärdim bizde halk barmy? Bizde jemgyýet barmy diýip soraýatym. Ine paýok meselesine näme getirýär? Raýata getirýär. Raýat diýmek. Raýatyň halk bolup bilmeýe ýa-da toplum bolup bilmeýe bir topluluk ýa-da sürü sözü has dogry bir sürü bolup bilýär. Şoň üçin bizim prezident saýlamana hakymyz ýok. Hakymyz barýalydyr, ýöne hakykatda ýaly işlän ok. Prezident saýlap bilemiz ok. Prezidentimiz aýryp bilemiz ok. Ýani ine men halk diýip aýtjalar, halk güýçlü, halk güýçlü da ýöne Nirede bu güç? Nirede onu göreli bir. Bir adamı saýlap bilen o. Öz araňdan saýlaýan onam. Başga ýerden saýlamak gerek däl. Öz araňdan birini ne sen prezident ol, senin bilgiň, kompetensiýaň, okuýuň, ýene-ýene şu prezidentlige ýetke, näme öz arasyndan bir adam prezident diýip saýlap bilen o. Ve o ýalňyş bir iş eden wagty şonu şol ýerden aýryp bilen o. Ýöne koýzat. Pikirini aýdyp bilen o. Pikiri ýok. Pikirine ünsürýänem ýok. Yine bu Türkiýany aýtjaňyzda, Türkiýede men bilemok Türkmenistan gelip işlän türkmenler näme pikir edýärler. Birinciden ýanky insandygyny we özüňiziň insandygyňyzy bilýäňizmi diýen sorag çykýar bäde. Yine Türkiýede şuňýalyk. Ýöne hiç kim soran ok. Şu zady näme üçin Türkmenistanda etmeliler? Ya da şu işi näme üçin biz Türkmenistanda etmeliler? Ya da Türkmenistanda näme üçin ýaşamalylar? Yine ertir bazar günüdür şu yer sahile gidin, deniziň ýa kenaryna bir çykyp gezip görüň. Türkler näde gezýär, näde ýaşaýar ýa şolar. Şolara edil siziň ýalyk adam. Artykmaç ýeri de ýok, kem ýeri de ýok. Şol ýaşaýyş şertlerini dünýäň üstündik ýerinde gurup bilýän, onu gurýan adam ýa insandyr, başga hiç kim däl. Ýöne Türkiýede şu zatlar nädip gurnap bildi? Ýani sultanat ýykylýar. Ondan soň raýatlar birer watandaş bolýar. Watandaş bolup bilen üçin eýem olar jemgyýetçilik guruluşlaryny döredip başlaýarlar. Öz iradelerini dile getirip başlaýarlar, ýa iradesini ulanyp başlaýar diýelim. İsteklerini dile getirýär. Ýene şoň netijesinde de şu günkü Türkiýemiz gurulandyr. Şu günkü Türkiýe diýende bir günde bolan zatlar 100 ýyllyk bir taryhy bar şu günkü Türkiýanyň. Ýaklaşyk ýani. 100 ýyllyk ýa-da Cumhuriyet taryhy bar. Epetlik kynçylyklardan geçendir. Indi seredin Türkiye devleti diýilen ýeri ýokdur. İslendik resmiýete seredip göreýän Türkiye Cumhuriyetdir. Türkmenistan edil şoň ýa 24 ýylda Cumhuriyet bolandyr. Bizde Cemhuriyet diýip ýazylýan eken. Telaffuzum dogrymy ýalňyşmy bilemok. Ýani Cemhuriyet diýip ýazylýan eken. Türkmenistan Cemhuriyeti. Cumhuriyet bolmak has dogry. Beýle kam ýalňyş däl. Wagt nemesi de cem bolanlaryň nemesi ýa-da cem bolup iş edýänler nemesi diýmek managa gelýär-de. Şol ýöne Cemhuriyet bolup bilen ýa şol Cemhuriýetiň watandaşlary ýa-da ýurtdaşlary bolýar. Ýöne sen ona döwlet diýsen, hem merde şol döwlet sözüni ulanyp gelsen hem raýat bolýar. Döwlet hawa aýdyňyna ben bunu birazrak soňa goýjapdym Saparaga söz berenden soň. Gozodum aýdaly. Ine döwlet sözü bardyr. Bir ara alın döwlet, raýat, paýok sözlerine. Bir ara alın. Vatandaşyna cumhuriyeti bolýar, raýatyň döwleti bolýar. Dawa soňa paýogy bolýar. Indi kemine döwlet sözüni düşündirelim. Döwlet sözü
Türkmenistan devlet diyen olsanız, o devlet her sefer prezident çalışanda ülkeye demek. Yani devamlılık yok demek. Yine biz Niyaz dövründe halk vatan Türkmen başı deyip gezdik. Ruhnama Ondan okuduk. sonra ruhname okuduk. Ondan sonra elim uğrasın, ömrüm kül olsun deyip absurt bir zatlar bulur. Gatervetler. Ondan sonra geliye arkada şöhret deyip gezdik. Neseredin hiç yerde Türkmenistan'a şöhret deyip ve şon Türkmenistan'a şöhret ya da Cumhuriyete şöhret deyilen bir ne değil ama sözlem Sözler kullandık mı hava? sözlem hiç kaçan ulanılan yok. Türkmen başa şöhret, Kurvanula şöhret, Beyik Serdara şöhret, ondan sonra Murat gelse Murat'a şöhret, yene şon yalık gidivermeli, yağlı. Nerede Türkmenistan? Yine şu zatlar eğer cumhuriyet olan olsa ve cumhuriyet düşüncesi olan olsa biz de kıynatsak da ministerlerde beyleki de vatı kıynandırıcı burada. Daşarı yurtlarda istendik bir 12-13 yaşındaki çağdan sonra görün cumhuriyet ne mi? Ne için var deyip sonra düşündürüp verir size. Bizim Türkmenlerin 40-50 yaş adamları sonrası şuna düşündürüp verir. Şunu ne diyeyim. Yine devlet olsak şun yalı oluyor. Devlet olsanız hiç kaçan Türkmenistan'a şöhret deyip aytmazsanız Türkmenistan'da şu prezident deyip birini aydılya ne şuna şöhret deyip gezersiniz. Olan her sefer ülkeye. O her sefer ülkende tutuş kitaplarını, ütketmeli yenelerini, ütketmeli. Sen devletin ütketli. Devletin manısı anış ol, ütketli diye. Kim gelse şun devleti oluyor. Dönüp duran bir neymi. Benim rayet oluyor. Kurban ol ya, erbettiysen yurda yamanladım deyip doğrular. Allah, misal için Azerbaycan Türkmenistan'daki problemaları aytsan, neymi diye, siz yurdu yamanlayanız, devlet yamanlayanız, beylek devletlere kovdu diyanız. Şu zat vardır. Sen misal için nahariyen de dökmeniysen, sana bir ay ine berekela dökmen nahariye deyip çapak çalsa, çol doğru mu ya da dökeni atın nahar dökken dökmediyse doğru mu? Türkmenistan'ın vatan haberlerine seyredin. Yani şol nahary ýene adam gowy bilen üçin alkışa etýärler şoňa. Naharyň gowydy bu. Dälhana örüpdirler ýa-ni diýer bu ýaşylygy. Nahary dogry ýa-da siz ine çörek almak üçin gitdiňiz, çörek aldyňyz, şol çörek size satan adamy çöregi bana berdi diýip şoňa alkyş aýtmalymy? Ýok, bermese gaýtan, bermedik ýagdaýynda şonu gündem edip çykaryp bilýän, ýöne beren ýagdaýynda o bolmaly zat. Tebiği bir zat. Hukmany zat, kanuny bir zat. Şoň üçin o zatlar habar edip çykarylany var. Türkmenistan'da bu uçluk samolyot uçacak diye. Havara serede. Havara seret. Şonu yollar yapıldı deyip havar etmedik adam. Yollar ne için yapıldı deyip şonu havar aslında ol elbet zat yolların yapılmalı. Yani yolların açık olmalı. Tebiği bir zattır. Açık olmalı yollar. Ben eğer yine olan rayet olsa elbette rayetler isten yine gidip gelme mümkünçülüğü yoksa eğer sen rayet. Yani vatandaş olsan yapmana yolları hiç kimin hakkı yok. Sen İslam yerine girip çıkıp bilmeli. Elbette bir cinayet etmedik olsan, bir birine azar vermedik olsan. Girip çıkıp bilmeli. Yani şunu hiç yerde haber eden oklar bu uçluk yollar yapıldı değil. Yani bir iki samolyot uçuruyorlar. Bu uçluk samolyotlar uçup başladı. O da uçan ok. O da uçan ok. Bir saniye uçça ikincisi yok. İki samolyot koyuldu deyip sonra bir uçça. Yani. Yine şun yalık haberler edeceğiz. Bu utanç verici zaten. Saparağa söz vereli. Ha bu sağ olun deme. Ben şu payoktan başlayın deme. Payok bu orta grupdak nemedir ya da sonku demeler. Payokun aşağı vardır. Geliyen yeri vardır. Payok düğün çıkan zat değildir. Yani bu zatları düşündürmek için ben bu diktaturan bir etaat şertleri vardı. Dünyada hem bir diktaturan formülü de bir megleştir. O etaatı içinden Tayland valinayan nemeler olan her şey ütköş bort bilýär. Her bir tütlük değildir ýerde. Ýöne etaatı nemeti ilk bilek senzurudur. Son mediany kontrol alýandyr, jemgyýeti durşuny kontrol alýandyr. Soňam bilimi çökerýändirler, bilgisi edýändirler, toplumy. Soňam ýanky kommunikasiýany gidiş geliş giriş çıkış hemani çäklendirýändirler. Şu dört neme hem diktaturan nemetinden mevcut bardır.
bu yankı şulon nemettir. Ne şu atlan hem de Türkmenistan'na metemelim görünüp durandır. Bunun sebebi vardır. Hem de diktatör olup gelen değildir elbette. Ben vallahi. En azından şeyle olan yaz. Ho. Yani bular yankı şun altyapısını etmek için size söz verirler. Şu atlara girişmek için. O şunu siz yuvaşlık bilen kabul eder yalak. Öz emeğiniz bilen kabul eder yalak demek bellidir. Yani Türkmenistan'ı öz başlıklığı çıktı deyip biz bir evhariyan içindedik. 3-4 yıl şeyde olduk. Onun ağdak geçmeli. O. Şu dövrde adatlık bir at neme. Badi diktatör entek diktatör bolmadık. Yatıp bocağını düşünüp görün vaktlar olmalı. Bilişimçe. Şu vaktlar şonu diktatura yakın edilmedik olsa Türkmenistan ehli post-Sovet Respublikaların içinde en öndeki devletten biri olacaktı. Öyle Singapur'da adı dengeştiriyordu. Şunlarla devlet olacaktı Türkmenistan. Şuna ehli mümkünçülüğü, potansiyeli, halkın iradeti, ifariyeti hem bedadi mevcut yetikti. Şun içinde de bir aktörlerin biri ben ödüm hem de adet gören adam da olmuyor ne bir realak öz nememizde öz çapımızda nemen içinde şu atları tolkunun üstünde aşağında değerlen neme onu geleceğim görüp biliyorduk. O beyleklerden doğumluluğumuzu, biradım öngdüğümüzü, yani olur yani tolkunun aşağında orada bir üstünde doğumuzu elmide ama hissediyorduk. Ortadan içinde de sözümüz geçetti. Ne Putin eden adamlar bilen biz işleşmiyorduk. O diyeninde diyenler köpüsü. Sankt Peterburg'da da hatta biz gidip varıp o zavutlar bir aylık bize işler yalan etbiliyorduk da. Yöne yani ors bizden hat yeme oyunu ökeni. Tecrübesi var da. Tecrübesi var ekeni. Biz ne de olsa bu da atları görmedik. Yaş neme o at yaş oğlum şu at yaşlamdadır da bolsam. Köpler bilen yok yani bir anırdan gelen bir instinkt nemeler var şu da atlar bilen. Onun bir logika şu da atlar bilen işleyette. Neme payoğu eleli. Payoğu gelmezden ön ne mut kadalantıngız. Ardan mut elektrik alantınız. Ardan kommunal hizmetleri alantınız. Hemmece çındır. Mut duğda alantınız. Hemmece dokumental nemedir. Fıratları neyle kabul ettiniz? Herleri ettiniz değil mi? Çapak çal, şunun siyasi nemettiler de propagandanın en güçlü nemeleri taşına içine hem yerine nemedi. Inni ben Norvegia'nı dengeştirin nemedim. Norvegia'da da adam çıkken evitem çıkken. Dünyada en gımmat nevitin bakatı Norvegia'dadır. En gımmat kommunal hizmet ayın bakaları Norvegia'dadır. Ne için? Doğru oldu. Kredi. Pulları bol maneden o. Norvegia'nın yığınan üyüşüren pulu yine 100 yıla Norvegia halkına yetti. Yani 100 yıla. Yani işlemen yatanda yetti. Mut bertbiler beren o. Evet. Size o yani siz fikir edin. İnni şu at Türkmenler adalet bilen yani adalet ödlep görüşüp görünler var da. Yani şunun adaletlerini tavır nemelerini dinleyip görüyen de vaktinde
payoğu bermensin sen eceğin näme inip kıyırıp görün yani görüşücüler var da adatlık görüşücüleri. Näme üçün payoğuk var diyenlerdirler. Payoğu näme üçün wagtynda bermedim. Şo taýda biri oğurluk etdi diýip. Bulun yani görüş nemeti görýän Mehmet. Yani aslında payok diýilen zatın bolmazlığı gerekli. Wow, ýöne näme üçün payoğuk var diýilen ok da. Şu Yani neme diýär-de, ýa-ni prezidentlik saýlawyna gatnaşyp prezidentlige legitimli edişleri ýalakrak bir ýagdaý bar. Ýa payogy bolmalsa ýalak bir zada getirýärler-de. Wow, onun payoğu size biraz köprek verse siz çoğu sesen berýäňiz. Gollarsınız. Siz mut gaz veren, bu verjek mi ya gımmat gaz vereni set verecek mi? Ne deňeşdirip göräýiň siz. Mut gaz verene set verersin. Soň näme bolýar ýine dowamında näme bolýar? Soňu bilen işiniz ýokdur. Demek raýatyň şolar ýalyk pikir etme nemesi bardyr. Yani sizi raýatlygy nädip taýinlýarlar? Türkmen bir çarwa milletdir. O türde çopon bir iki tane, üç tane gudyny ýaşlykdan ýödüni öwreşdirýändir. İmleýän gudydur. O näme üçin edýär? Giýje yani koyun göçönden emedenden şunu oýarır ýalak şonu ayağına bir yerine dank ýatýar da demek giýje. Şagal möjek gelende türü göçýär. Birden çykjagy belli del dangdara çen. Onu şonu o göçönü bu oýnam turmaly, oýunmaly eýetini oýarýar da silkinip demedim. Ine raýat demedinem şey diýerlerdi. O ne sürü yemek hem meclis kavat gelip durandır bu datlar. O inni potrot badır. Ne potrodum şu bu adını umum payok diýerler. Şu mutgada payogu ýerýändir. Potrodum payogu ýerýändir. İki magazynyň bolmasam payogu ýerýändir. İki kursun bolmasam döwlet magazyny, hususy magazyn diýilen zatlarym hem meclis şu payok diýen demek içine ýerýändir. Sizi kontrol etmek için onun sizi yani yönetmek için yani iki terbiyelenlerine ne deme diyorlar. O daştın yalar getirip verse kempuçuk görüyorlar. Şeyler ne şolur yalık. Sizi refleks demeye getiriyorlar da. Onun siz görüşünüzde yani burada talep edenizde o ne yapıp payok var deyip talep edenizde yok da. Siz payogu wagtynda bermedi deyip neme bildirýäňiz-de. Yani sizin görüş maksadyňyz şo. Bular da ýetdi, onu payogu berip goýberýär. Yerinde sanap durda ýa-ni üýtgen ok, üýtgen ýa-da hiç zat. Hakkını talep et diýilýär ýa hak. Ana siz hakyny talep edeňizde payogu talep edýär. Payok talep edilýär. Payok hakkınız değildir. Däl. Yani hak yok. Onun yine de bir zat vardır. Yine payok size ardan bakar berilýändir. O payok diýilen zat yağdır, undur, yani toğun ayağıdır, yine bir zatdır, çoğun meyve zatlardır da. Onun biri öndürýändir. Sizin ahlakınızın bozuluşunu idarlap görün. Onu biri öndürýär. O öndürýän adam onun kazanç etmelidir. Öndürýän adam sana ardan ya mut bermek üçin öndürýän näler? Siz şoň hakyny ýýänsiň. Birlerinin göz ýaşy olan. O birinin dehmeti. O deri. O hem adamın göz ýaşy. O sen şonu alıp o maňa az berdi ya kän berdi özüm urşuk alýan o şurudur. Onu kim öndürdü? Näme üçin öndürdü? Näme üçin şu şeýle diýilen pikir sizin hiç biriniň kelläňizde bolan nädir? Bolan bolsa aýdyk ne? Sizin diňläp bör sizi. Bir üç ýyldan bäri has taýykdyň diýip öňe sizin näme boljagyny da bilýär. Şunu geljegiňi de bilýär. O ýöne siz yani mutgayı katı oğurdunuz. Bildiğine mutu olay oldu da. O yine şu zatlan hem mecezi adalatlığın tersini işleyen de adalatlılık da. Yani bildiğin misal için.
Garibi adamda maşini var. Yani çünkü onu mutbindiğin vadan bunu yok. O denglik konu. Ha? O siz onun bir yerden adaletlik gözleýäňiz. Sizin öýdüňiz adaletli bolman. O size adalet diýden geldi. Şu atlar pikir eden yok. Indi bu atlar bir gapdaly, indi potrot. Yani Türkmen näme üçin yer menki däl diýip bilýän Türkmen ýokdur. O men potrotum az ya ken ya da susuz yerden verdi, şor yerden verdi diýip görüşýäntiňiz, gıýyrşýäntiňiz, tövüşýäntiňiz. Ýöne yer näme üçin sizinki däl. Hatta şeyle bir zat var. Şu yer atalarının yerdi ellerinden. Atalarının ellerinden alındı. O Şunu näme etmeli. üçin enken diýip bilen oklar, atatından alınandan bilen oklar, ýa bol 4-5 arka geçip gitdi de. Aha. Ne şu da atları hem bejetin bir payoğu var ýa-da. Yani adı payok bolsun olun ýöne bu demeti gatu uýundur. Onun kiri ne cemiyet boltoňuz bunu ahlak taýdan kiri şeýle bir zaya näme getirýärler de. O ne cemiyeti demoralizować etjek bolsoň şeýdi edilýändir. O sizde hiç şeyle moral yoktur. Bunu bilýänsiňiz. Moralyňyz ba bolsa, hak, hukuk, adaletlik, haram, halal diýip urrun edýänsiňiz. Ýöne ýa adaletin nemesi başgadyr. Siz o goloýuna da barp bilýäňiz. Sebäbi düýünü bilýäňiz. Tapara ne şu zadayda yankı hak vardı. Biz de Türkmenistan'ın içinde istenlik bir yerde Türkmen şu yaşayıcıların ya da vatandaşların diyeyim birinin yankı dini hakkında bir zat deyip görsem senin şol yol eder şol başlarında kaldım. Din hakkında. Yöne yani sapara ait da birinin hakkını yiýäňiz. Yine pul verip okoy ýerler. Para verip diýeli. Pul vermek ýalňyşdan para verip okoy ýerler. Bu diýmek sen o ýerde birinin yerine öz çağaňy okuwa saldyň diýmek. Sebäbi o ýerde konkurs bilen ýa-da ýarşy bilen almaly, universitetlerin etmeli için ýa-da dogry okuwçyny saýlap almak diýmek. Ýöne şol dogruýyny saýlanyp başga biri girmeli. Goňşyň çağasy has akyllydyr, has özüni ýetişdirendir, okandyr, öwrenendir we universitete barýar. Ýöne sen çağaňy isad edenok şol oýnap gezip şey dip ulaldy, onan pul berip okuwa saldyň. Ýene soň şol birinin hakyny ýep, ýene bu musulman özem, hakyny ýep, çağasyna okuwa salýar, diplom alansaň sadaka berýär safara. Näme diýmek bu? Nämenin dini bu? Haýsy din? Haýsy dinde şol zat var. Siz özüňize musulman dine kapır diýsen, şol seni böyle ýok etmek bilen olar. Ýöne sen özüňi kapır etýän. Kapıram däl, ol kapıram ona den oktan ýalyp. Aydın, o da ýaşy bolyn, ýa näçe pul berip demeden de Türkmenistanyň universitetlerine, institutlaryna ilm bilim diýilen zadyň ady iýiti ýok. O taýda okanyňdan okumanyň sen has neme sen doğal bir instinkt demen var da logika. Şo sen ýa şo taýdan aljak bilimden has güýçlü hem dogry. Tebigi neme bar. Ne Türkmenistan'da ekonomik bağ olsa ne sana fakültetler var, iqtisad fakültetleri vardır. Ne şu payoğun bolmollerliğini şu hiçbir iqtisadi neme gavat gelmeyenliğini O iqtisadi modellerin hiç ýerde ýok. iqtisadçı bağ olsa bana görkedim. Şunu diline alan ya da devlet derecesinde bir orta çıkaran şu da o bir anti iqtisadiyet diýilýär. Sizin oğurluğunuzdan o soýgununuzdan erwet satdyr bu da. Urustan erwet sat. Şu gün Ukrainada urustan 10 serwet satýar. Bolýan zadady. Sizin hem aklaňyz ayağa şana eýleýänler. Hem öz ar namysyňyz da çenli gidýändir taýda. Siz oň farkynda dälsiňiz. Ine şunu giden universitetler var da. Bir Allah'ın kulu, bir vicdanlı, namuslu, içinde badıra bir çıkmalıdır bir nunglong içinden. Bolun olsa ne aydın, ne
adamlar men ýalňyşan bolsam taparaga sen yalan söýleýän, ýalňyş aýdýan diýin maňa. Ya bir döwlet adamsy, ýol başçysy, ortasy aşağı naky, ýokarty naky. Şu atlary dile getirip bilen bolsa, ýöne tribunadan däl ben halkyň içinde dile getirip bilenim bolsa, ne görkedim maňa. Diýmek olar ýalak institut ýok. Bu atlaryň hemme jeti yalan. Ýokary bilim diýilen zadyň iýisi ýok. Şu çala iýisi bar bolsa, bu da atlary düşünmez ýalak zat däl bu atlar. Lat özü görünüp durar. Ne iqtisadiýat diýilýär-de. Bazar iqtisadiýat var. Onu Sovet demesinde plan bu diýär. Inni bir ýerde hem plan bu hem bazar iqtisadiýaty ýaşap biler. Bir magazyna döwlet magazyny paýokly, nemeli. Beýlekim hususy. O bir ýyl, 2 ýyl ne geçici döwürde bundan oňa geçenne bir ýyl ýarym ýyl bolup biler, o da geçici döwür diýilýär. Yani döwlet magazynlary, hökümet magazynlary privatizatsiýa edilýänçe, bu da bir kille edilýär, hemme jetem edip bolýar. Ondan soň bu zatlar bolmaly äle. Onu 2 kurs diýilýär. Bu özüm şonu alakdatdyr. İkisi bile ýaşama mümkinçiligi ýok. Yani aýdyk dogry aýtdy. Yani paýokly, demeli döwlet demek diýmek, gara iqtisadiýat diýmekdir. O döwlet gara, yani gara iqtisadiýat bilen işläp bilmede. O ağa gara diýerler, gara da ak diýerler. Şu boldy da şu wat. Satmaly wagtda al diýerler, almaly wagtda sat diýerler de. Bu näde pul gazansyn, bu näde işleri öresin. Bu zatlar şu nemeti şol. Ha bunu öýrete diýerler. Bu öýreden bolýandyr öýtmän. O sizi ne senzura diýip aýtdym da men 4 sanak yani kontrol, senzura, onun kommunikasyon çäkliligi, yani geliş demetini o zatları hemme jet ýaşap ýörsiň zaten. Şonu şu türüni edare etmek üçin, sizi gul etmek üçin diýildi. Ha türkmençesi. Siz kulluňyzdan habaryňyz ýok. Kulçulukdan çykjak diýip göreçiňiz ýok. Ýani maňa paýogy wagtynda bermäňsiň. Ol ogurlýar diýip näme diýende. Ol ýam şu paýok bar diýip göreçiňiz ýok. Men aktivist diýip ýörenleň bir nemelerini seredin. Şu zatlar üstüne görüşýändirler. O şonu wagtynda paýogy bermedige ogur diýendir, harambady diýendirler. Bu gejetli wajytyny diýip bolýar bular. Ol ýanky töwüş demeleri ulanyp görmede jemgyýeti demoralizowat etmek nemesiniň bir priýomudyr. Şol adamlary ýanky ortada aýrylmalysyňyz. Demoralizowan neme jemgyýet hiç wagt özüni taporlap bilmez. Hiç bir dogry zady bolmaz. Moral demek, ahlak demektir. Ahlaksyz jemgyýet o hiç bir kanuny boyun bolup bilýänler, kanuny işledi bolýanlar ahlaksyz jemgyýetde. O ilki ahlak gelýändir. O ahlakly siýasat da bolup bilýänler katastrofadyr. Ahlakly siýasatyň aňyrsy gatul nemedir? Betbagçylykdyr. O ne sen ekrandan o ejitine bajatyna söýüp görün bolsaň, sen näp türkmeniň ahlakyny güçlendirýändir diýen. O türkmeniň ahlakyny ejitine aýal adama dil ýetirmek dämedigini bilen oklarmykan? Men bulan türkmenligimden gat şüpke diýen. Türkmende gyýyr gelin Türkmeniň namusydyr. Sen gyýdyň bolsun, goňşyň gyýdy bolsun, türkmeniň gyýdy bolsa ýeterlikdir. Ol siziň namusyňyzdyr. Şoňa dil ýetirýän, el ýetirýän, linç edilýändir. Bizim ata-babalarymyzyň terbiýeti şodur. Hiç kanun ýoluna durup bilýänler linç edilýändir. Men şu mektep memelerini daýtýan, o
çağları da atları da elini ya diveştiyatdı. Kim o tapavdu yoktu. Moğolim olsun, on Veri olsun, şu gıyı çağa o erkek sizin eşiniz demeğiniz damadınız da olur. Ne şu payoklardan gelen dağdan demeti şu birini tepleşik gidendir. Demoralizatta bolyanam demeti şu Arada halk demez Para demedi ya. Indo yankı ahlak meselesinde misal için ayarlar Türkmen toplumunda tarihine seredende yeri başka kilidir. Çoğunki ayarlıktandır. Yani ayarlan yanında da her kili sözler olmayanlar. Deynen sakta Türkmenistan'ın içinde. Taşında da şun yalır. şimdi de daşında da bulut bölür. Ol demek birinciden ol en atasından hiç hili terbiye görmendir ya da enesiz yetişen çağa bolup bilir. Ya enesiz yetişmeli onyalıp sözler Evet, ayağına yine doldurulur. Volpiler onun atası o kakasının kimliğini ecet bilmeyen demeler ken köpölüp durgatı o zatlar. Ya şolar olup bilir olmasa yine ayağılma şkala olanda istendik bir şuun kıvın yaşap veren ayal kıyızlar yani Türkmenistan için hem mesela çolan bir enedir. Yani isteseniz de istemeseniz de enedir şolar. Erkekten şolar doğruya, ayağdan şolar doğruya. Yani ve bu ne için hazır şunu yazdık? Hazır biz Türkmen değil mi? Çünkü biz hazır rayet. Rayetin milleti olayanlardır. Rayet olayandır. Türkmen olan olsak en azından yankı öz mentaliteti vardır Türkmenin. Ayağla hiç kaçan şuun kuvun edilyen zat edilyen değildir. Ayağla maşin sürmek olan ok, on etmek olan ok, bun etmek olan ok deyip bilmeye Türkmen. Doğru. Eline kılıcı alıp atın üstünde söveşip gören milletin demesi. Dengdir, erkek ayağlı dengdir tarihine seredin. Şuun kuvun özüne yine kim sen deysen Türkmen diye de. Birinci Türkmenin nemeliğini öğren, sonra özüne baka ver. Ayna seret değilen zat çok zat. Türkmen'i öğren birinci. Tarihte kul olan yeri var mı? Orus gelmenke kul olan yeri var mı Türkmen'in? Orus gelende de ben fikir ediyen şu 100% öldürüldük mü kediyen? Öldürülen olmalı. Hiç sat kaldırmalıdırlar. Yani ben fikrimce bilemem. Olmasa yankı ayağlı bizde yine Oruslarda vardır. Ayağı biraz aşağıdadır. Tarihi boyunca şonyalıktır. Oruslar. Araplarda edil şonyalıktır. Arapların tarihini seyredip görün ve ayağlar neyle olan yağlar. Yani Türkmen'de şu zat yok. Türkmen şol erkeğin oturan yerinde oturuvan bile, erkeğin söveşen yerinde söveşen, ayal erkek ikisi den derecededir toplum içinde. Öz statusları. Hatta kevr yerde birazcık nemedir. Üstündür o yaş elbet bir demeye geçen çok onun öyün demesi komandiri ayarlardandır ne Türkmen bu zatlar görmüyorsa. Yo Selçuklu yıkılacak vakti hem devlet ayakta tutacak olup urşanam yeni ayağla. Yine Türkmen şol yani. Tomris Hatun deyip geçendir illeşlerine Selçuklu'nun en sonki nemesi sultanı diyseniz bolya. Şu yurda yankı oğlu var, şu oğlu ulalyança belli bir yaşa gelmeli, 12 yaş mı, 9 yaş mı en azından tahta geçmek için. Şoň içerle yankı Selçuklu devletini saklamak için uruş alıp barýar. Özem goşunu neme diye. Yol görkezýär. Elbette yankı devlet horlanypdyr da garşyna yankı hiç zadyň garşyna da durup bilen o. Dargamaly bolýar soň. Kredim yankı bir ayal devlete saklap kaljak bolýar. Yok nemesi yok yani ayça kollayan zadım ayalı erkek diyen ok Türkmen hiç kaçan hatta şu gün kunem göreçlerde yankı köçe çıkyanlar yeneler ayallardır erkeğe görenderdiniz yani bir eğer gören değilsiniz Türkmenin içinde. Onun için Seyit Nazar Seydin Okan adam ne edip canlı yan ya da bir eğer yok mu diye Türkmen'de diye. Yani atın üstüne çıkıp bilecek. Ayalları hissat diyen o var. Yani şoň için tarih boyunca da Türkmen birazcık şu ünksiyalıq değil. Türkmen uruşlarda yenilen yeri olandır, iyice çekilen yeri olandır ya da yok edilen yeri katıken olandır. Yani yok olma yani canın emesine kul olmayalık saylaları yok. Yani seçenek değil ya. Onyalık zat fikir etmendir Türkmen. Yani yenilen yerleri olandır yani.
Olam indi gulçuluk diýip bilýäsmi, men bilemok. Mysal üçin oruslarda da Göktepe gaty aýlyga çykyr zada. O ýerde gul bolmak diýmek baş egmek diýmek. Ýöne türkmen baş egeni o. Aýtym Orus imperiýasy dünýä maskara boldy. Maskara etdi şo jagy türkmen. Orus imperiýasyny. Hmm. Ol gul bolmak diýip indi soňu bilen ýöne ýoşluk bilen gulçuluğa dogry alyp gitdiler ýanky. Payok berdiler, mowt, jaý berdiler, mowt, gaz berdiler. Yani ol yeni näme gelýär? Oň mysalyny berdimmi bilemok. Bir garynjalar bardyr, işçi ýok. Olarda diňe ýanky söwüşçi garynja ýetişdirýär. Soň beýleki garynjalyň öýüne baryp, şol ýerden ol garynjalyň ýumurtalaryny getirip öz öýünde olan en atasyny hemmesini öldürýär garynjalary we ýumurtalaryny öldürmän alyp gaýtýarlar. Soň öz ýanky hiňlerinde olary çykarýar. O garynjalar çykanda gul bolýar şo ýerde. Ya en atasyny tananok, bilenok, şular men eýem diýip pikir edip soňýalyp we olara hyzmat edýär. Hmm. Türkmene mene Göktepe'de ýanky ýaşy belki 10 ýaşy geçen hemmeni gyrandyrlar. O ýerde çağalary var elbetde. Ne soňga alanam bilenok. Yani en atasyny tananok. Düşmanyny tanan bolýar. Düşmanyň sen hemme akly ýanky bilinci olan adamlary ýok edipdirler. Düşmanına ata-babalarymız diýip berler. Ýa düşmana soňyna ata-babalarymız orus ýene olar tualet gurup berdi, ýol gurup berdi. Ýol gurup berdi diýen ýa biri sen öýüňe ýol gurýar, ýöne öýüňe diýende ýanky öýüňde bir produktlaryny saklayan o näme komnata bardyr. Ine şo ýerik ýol gurýar orus sana. Produktlaryny Orsun- almak üçin. O ýolum del demir ýol çekdiler şu pagtany nemeni çekmek üçin. Daşamak üçin. Sen baýlagyny daşamak üçin ýol gurup berýärler. O ýolu sen üçin guran orusun özüne ol uçup gelsin. Ýol, demir ýol iň arzan näme? Transport, demir ýollary. Aydın ben demir ýoluň nemelerini aýdyp bereýin. Demir ýol gün barıp Mari Kulubda boduň içine girýändir. Onu çärjegde çärjeg Kulubda boduň içine girýändir. Daşoğuz Kulubda boduň içine girýän. Wagzala giden oktaşa. Yok. İlk demir ýollar näse edip geçýär. Taýyp garýar. Ýaşullar näme gyzykly gidip Ama- barýar ýöne soralar bar. Şolara da biz Taňry ýalkasyny aýtdyk. Yani bizim hemme baýlamyzda owurlaýanyz Taňry ýalkasyny. Siz gelip owurlamasaňyz kim owurlasyn? Taňry ýalkasy diýip. O näli? Yo şükretme nemesi aydın şo taýdan gelýär ýanky. Her türlü erwet zada da şükredin diýen ýaly neme bar da men bilemok ýanky. Öğrenipdir, eciz ýerini öğrenipdir orslar. Nämeden mi? Näme bilen bağlı. Teşekkür. Yani şey Yo sağ bolsun aýtmak. değil mi? Hawa sağ bolsun aýtmak ýanky arapçasy sağ bolsun aýtmak. Ors gelýär, gyryp neme edip geçýär ýa-da paxta ýygdyrýar. Şükret diýär de. Ors bolmadyk bolsa Taliban basyp alardy diýip habar ýok ol. Ýa Taliban Türkmenistan basyp almak üçin 3 milyon Türkmeni Awganistanyň içinde üstünden geçmeli. O soň ýene de 4 milyon 5 milyon Türkmen bilen söýüşmeli. Nerede bu kelle? Awganistanyň içine Türkmen näme edip berene tarihde oň ýalyklary. O döwürlerde Yok. Yok şo neme şo synaşça başaryp bilen. şükret diye ors sorap dur diýip bolmuşmuş ýa-da diýär. Ors Ukrainany alyşyny gördük ine. Alany gorajak bolýar. Ine Ukrainany gorajak bolýar, Ukrainada goraman diýär. Men diýär ýanky bir näme diýilýär, nä sağ däl, men canım sağ, men özüm gorarym diýär. Ýöne orus diýär, ýok, sen diýär ýanky yaralaryň aýyr, bir tarap bol, biz seni gorajak diýär. Ýani orus kömek teklip edýär Ukrainany üç berseňiz. Nämäniň möjeň o guzularyň öýüniň içine girişi alyp bir näme de o. Soralara geçelim säbä. Epesli soragyň birigen bolupdylar. Bir şu taýda gyzykly bir näme bar. Bunu aýdalan diýip gördük. Bir ýerden maglumatlaram gelen soň. Biziň eskerlere, ýa-da täze gulluğa gitjeklere bir günlük iýmiti bilen harby gulluğa çağırıp orsaýda urşa goý berjek bolýarlarmyka. Çünkü izine gelen cesetde açtırman üstüne de meheme koyup gömdürýärler diýilen bir näme bar. Ol ýanky nemede ölenler şeyler äkäli. Ýanky eskerlik borcuny ýerine ýetirip ýören wagtda ölen Türkmenistan içinde şeyler äk bolmaly ýöne. Şunuň ýaly bir ýagdaý bar, bunuň bilen baglanşykly däl ýöne. Öňkü ofisier bolup işlän ýa-da türmelerde ýa-da ofisier ýöne türme düşen
şu an Türkmenistan'ın içindekilere teklif edilýärmiş. Yani bir näçe yerden aldık. Siz hem illeşlerine göz kulak bolup görün. Daşdöwremize şonu ýazap barmy ýokmy? Teklif edýärmişler. Orsiýada gidip Ukraina urşunda urşsaňyz Orsiýadyň watandaşlygyny berýärmiş. O türmeden hem azat bolýarmış. Ýene näme diýilen ýalyk bir nemeler kulağımıza gelýär soňky wagtlar ýygy-ýygydan. Ýa bir däl, iki däl, üç däl iýleşler siz hem şoňa birazrak neme etseňiz bor. Yani o bir günlük iýmit meselesi öňem bardy. Hem pikir ediňler ýa-ni Aýdyn türkmeniň ene eje nemesinden söz etdi-de. Yani çağısı kulluğa gitjek, ýanynda iýmit getir diýip aýdypdyr. Soň şu eje näme zat berip goýberer oğluna iýmit hökmünde? Gowurdak. Doğru değil mi? Türkmenistan'da ejeler çağlarına taşarıyor da gitse de Emine. izinden iyi vermeli olsa da dine gowurdakdyr. Yankı olallara, bullo ideyenlere eğer şoň ýalyp bir zat bar bolsa maş yankı ejesi özünün iýmeýän bir zatlaryny berip goýerer. Yani özlerinin iýip bilmeýän bir iýmitini taýýarlap, satyn alyp, karza girip şonda da şonu berer şonu. Mawa. Bizde eneler şoň ýalyrak. Yani şu gowurdak nira gidýär ýene. Bilýärler şu ejelerin gowurdak berip berjegini bilýärler. Şonuň üçin iýmit getirin diýär. Onam alýarlar elinden. Soň şu çağa 2 ýylda buğday gaýnarylan buğday ýa. Habaryňyz barmy bu zatlardan? Näme kemine bir söz var. Öz etkerine seretmeýän döwlet. Başka döwletiň nemetine ýerýär. Mawa. Ya. Olaslygy. Bu da ýanky şu paýokly nemen bir grafi Türkmen bir etker milletdir. O bizim etker milletligimizi bizim ýadymyzdan çykartdylar. Biz tarihimizden bilemzok, etker diňimizden bilemzok. Şoňam ýanky moral nemelerimizi ýok eder derece, şu duýgulary ýok eder derece ýetirdiler-de. Şoň üçin Türkmeniň etkeri köçetip örendir, mal wagt örendir, ot ýyp örendir, paty ýyp örendir, ýene bir zatdyr ýöne etker däller. Yani Türkmenistan ýalyk ýerasty baýlykly, guruply bir döwletiň ýa-ni etkere gidiş formasynda ýanky zatlar orta çykyp bilermi? Ben tereddüt görüyorum. Dünyada etkerli döwlet hem beceti etkerli döwletdir. Sapara bu Neutral nemelerim vardır. Ne Şwitsariýany alyp görüp neutral bir döwletdir. Şolong etkerine keredişini seredip görüp, bir ýöne gydyklanyp görüp. Özüm şu taýdan etkerlikden gaýdanda ähli amnistiýasy nemesi bilen bile gaýdýandyr. Yaragy bilen. O religiýalyk haçan çağrılarında da taýindir. Özüm neutral döwlet. Onun etkere berýän ünsüni, şoňa berilýän terişde, göwerilýän neme, şonuň ýagdaýyna teredim. Onun Izraýlyň nemesinde teredim. O etkeriň özüni alyp barşyny, tähetini, nemesini, şoňa döwletiň, halkyň garaýşyny, o Türkmen onu ýanky kulçada örenok, ýanky raýat, ol ýanky bakna nemeni, kapılarını işletip öğren neme vurturlar. Komandirler hoğullarına nemelerini ağaçlıksız işleşip öğrenimken. Onun kapısına çörökleşip nemedip öğrenimken. Bu bir Türkmen milletinin bir yüz aralığı utoncu nemedi. Onun ağır namus diýilen adam ne şu taýlarda depelen nemediydi. Şoň üçin ýanky mekteplerde aýlganç bolýan zatlary burun verdiler-de. Oňa biz ýörükde bir tema edip nemeder üstüne barak da ýöne şu zatlara seredip durun. Kim bolsa bol aýtyn. Muallimmi,
direktör mi ya şonu ediyen mi şu dayaçılıkları kıy sağlamda memediyen adamlar drone yerine linç edilmeli. Yemek şunun alaktır. O devam edele. Birce sekund hemen aydayın men ine gulluk meselesi orsun sözüdür gulluk diýmek. Orslarım gulluk diýede. Ýöne gulluk bolmaly däl. Ol yani Borç olmalı. harby borçam bolup biler. Ýöne borç hiç açan üstünden aýrylan o yer eğitimdir. Yani harby eğitim bolmaly. Sen 2 ýyl harby eğitime gidýän men düşünüşüm boýunça seni taýýarlamaly olar. Ondan sonra sen näme diýilýär? Rezerv nämesine geçýän, statusuna 40 geçýän. yaş yaşına çelli diyelim ben bilemok da yani 40 yaş yaşına çelli sen eskersindir aslında. Ama indi bizde ya da Orsada da gulluk diýilýär, şu gidip gulluk edip gelýän 2 ýyl. Kime gulluk edýän, näme gulluk edýän o belli de yani. Ýöne gidip gulluk edýän indi aýdyp bilersiňiz watan goraýas diýip. Watan goramagy men bilemek, watan goramak diýmek ýanky ýaragy öwrenmeli, düşmany tanamaly, size düşman tanadan oldu mu? Ya da bir ýanky taktik hereketleri näle edilmeli, ine şo zatlar watany goramakdyr. Daşdan düşmany tanama, düşman tanaman gorap bolanok, watany goramak. Daşdan ne iştenim? Düşman var, şu düşman tanaman, o bolup ýörşüň şu. Düşman tanaman, watan gorap bolanok. Senem aýtjaň men watany goradym 2 ýyl diýen. 2 ýylda näçe sapar ýara ulandyň, näçe sapar häzirki täze ýaraglar var, dronlar var, yeneler var, ine şol zatlary näçe sapar eğitim aldyň şolar. Näçe sapar düşmanyň kim? Onum demekmeli. Bu zatlary eden ok hiç kim gelýär, men diýe watan goradym diýe. Onda menem özüme näme diýip biler, Xitayň imperatory men diýip biler. Kosmonavt diýip bilersin ýa. Ya da men kosmonavt diýer. Näme üçin diýse ene 2 ýyldan bäri özümi kosmonavt diýip pikir edýärin diýmek. Men kosmonavt ýöne kosmos näme, ay näme, gün näme bilemok mysal üçin. Türkmeniň watan goradym diýeni şu bolýar-da, düşmanyňy tanamok, ýaragy bilemok, näme ýara ulanýanmışlar, orsuň ýaragy ulanýarlar, bir sany bar diýdi ýa-da şol Kalaşnikov'un nämesidir da, awtomatически. Näme agnesler. Şu AK-47 men şonu ýazdylar. AK-47 diýende. Ol ýaragyňyz terroristleriň ýaragy. Şu gün dünýäde hem terroristleriň ýaragy şol. AK-74'ler terroristleriň ýaragy, onu barlap göreň internetden, ol men kellemden ýa-da bir nämeden aýdamok. Indi şol ýaragy öwrendim diýip gelip ben watan goradym diýen. Hany sen watanyň? Goran watanyňda näme üçin işläp ýaşap okap bilemok. Goraýan bolsaň o watany. Bir zat edip çykarypdyrlar, okuw üçin, iş üçin, çörek üçin, saglyk üçin daşyna çykýan. Nirde sen goran watanyň, ýa watan gorakçylarla toraýar. Bu zat eskerlik mertebesi diýilen bir düşünje vardır. Türkiye'de vardır, Türk milletleri bizde tarihte de vardır ya da Selçuklu'da vardır. Şu Türkmen'de şu yankın eskeri mertebe yok. Nirden illiyse çok eskerlen ama ayarlan yanında yankı hapa sözler olan yanında şayet oldum, gördüm yani. Esker malar bilemek yankı. Prezidentin gorağı diye, ne olur ki diye reynet olur. Onda halktan goranýan bir prezident, o da prezident diýen. Halktan goranýan adama prezident diýip bolýan nädir? Halkyň düşmany diýilýändir. O halkyň düşmany diýendir. Yani halktan goranýan bolsa. O da millet diýer, bir topar. Öz puluna da däl, ýene de şu halkyň puluna. O sistema, o sistema. Devam edelim mi? Eğer Putin gowşasa diýe gurban olup başga bir döwlete öz portfoliosunu ödürlermi diýse, ol buýuny saklamak üçin köp tarapy urunar pikirimçe diýip ýazypdyr bir ýyldaşymyz. O zatlara yetişme, nire urunda da gurban bolup ya da ogly ýok, bolmalam däl, bulary ýala adamyň eline döwlet dädip düşenni. O siz görüp gördüňiz, düşmeli däl,
döwlet şulaň eline bolsa boljak zat bolýan zadyny görüp da. Hawa. Ýöne o etjek bolarmy? Bolar ýa-da bularda ýa-da oňurgo ýok. Oňurgosuz. Ýöne şunu ýaly bir nemes bar da. O hramflar näme bolýar ondan soň. Başga ýurt gelse, başga ýurtda özünkini oýjak bor. Hramf nemetmez ha. Yok o kimin ona hemen mümkün değil. Yani Hawa kızım mümkin var ya, däl ýa-da. Türkmenistan'ın şu günkü gelen toşkasında Hiç kim mümkün almak değil. islemez diye. Mümkün değil. O içeride pikir edeceksiniz yani hramıklar kim? O aýagy idealak bunu hiç kim almaýar bular. O hramık kim diyersiniz yani o prezident özü dilde uç edip şu yerde hramık ayırıp bilmez mi diyersiniz? Yok ayırıp bilme mümkünçülüğü yoksa ya prezidentin ahranası ehlisi şu hramıka tarafından dolandırılıyor. Ve o ahrana diyende de pikir etmem, onun içinde dilde uç edip bilecek derecede aklı yetken adam vardır deyip. Yok, on yalı adamlar o yeri kalan oklar. Yok, o vazifede işleyenlerin yani IQ'su 70'i geçeceğinde eldir benim fikrimce. O geçse yani hoplu sever olan kız 80'in aşağında özleri. Özlerine yakınına hemen getirme yani. Yöne bu mesele Putin gitse gitmese de yöne bir zat var. Yani Türkmenistan içindeki ilatı oylayan zatları düşünüp bilen günü Putin olsun, 10 tane Putin olsun. Putin hem gördünüz hem mezat balon eken, yani yalan eken, sahladan nuvarat eken, dünyanı aldattır. Hiç sadı yok eken öyle, gördünüz. Dünyanın ikinci koşunu, yani raketalarını vurkacak. Her kili raketaları var, sağını 100 bin sanık yine onların geçe yani dürlü raketalar yenesi yarağı hem mezadı dine reklamı hem tankları yine yören o tank ayıptır yerlerine sürüyes yöne atan okuyor da sevnemesi bozuk diyor. Yani Sivas var mı diye yok Sivas diye işten ok diye şunun için biz kaçıp bilmedik diye de plan düşenler var yani tank veriptirler tank hava yasaptırlar daşını demirden motor koyup onu istendik yankı nemin motorudur ya Kamaz'ın motoru ya Traktörün motoru bolýar. motor ya traktörün bilemem şoňalyk bir motordur ya soňa daş döre onun branya ya goro üçin armor değil ya şoňalyk demirden yani demiri şoňalyk edip yasaýarlar ýöne esasy näme o içidir içindäki enjamlar ýene şol enjamlar ýok diýdi. Orusan korrupsiýa bolan üçin şonu yazan wagty ýene 1 milyon dollar berdi o şoňa da bir san tank berkezge Putin'e hemmesini sürüp görmüş. Daşyn boýandylar. O daşını boyap bir sana yine tanklayıp 1 milyona şonu devlete satýarlar. O devlet satın alýar onu öndürücüden. Öndürüyor yani yerim devletin kıdır yani sözlere seredim devlet satın alýar kimden devletten. Yani o yerdeki direktör öz kisesine yansır. İşte ya bu eğer Amerika'daki yalı hususu olan olsa yara öndürür, önümçülük ya da yara bazarı olan olsa Rusya'da şu güne düşmez. Bu katı o sapak. Ähli adam, ähli devletler için dünyadaki. Dowam edelim o gatky bir sonra var illeşlerimiz hem bizim kellämiz okayan ýaly käbir yerlerde. Men adyna gul goýdum diýe, oňa näme diýmeli diýip sorapdyr. Indi hakykatdan hem Türkmenistanda şu atlara ýa-da familiýalara gul nemelere kändir. Ýene şol öýdüğünden ýalňyşdyr bu 21-nji asyryň ýa-da 21 däl ýa-da modern çağ diýil ýa-da. Modern neme 19-njy asyrdan diýip hasaplaýyn ýene neme bolmaz ýaly. Tegelekler bolaly. 19-njy asyrdan başlap modern neme başlady Ýewropada. Ýuwaşlyk bilen. Soň demokratiýa diýilen düşünje berkede, güýçlendi. Ýa-ni hiç kimin guly bolmak gerek däl ekeni, öz başlap bolunup bilýän ekeni, erkinlik diýilen zat bar ekeni diýip bir zat orta çykdy ýa-ni. Onun hem siyasi nemesi ne demokratiya hükmünde at verildi de. Aslında bu sosyal bir zattır. Şunun siyasilaşan vakti demokratiya deyip adalya. Umuman 21-nji asır demokratik döwletlerin ýa-ni Hytaý ýa-da Demirgazyk Koreýa da demokratik Koreýa ekende. Geçen görüp ben aýtdym 3-nji bir Koreýa barmy kan diýip hiç kim bilmeýärdi ene. Benim garşyma kan çykmady ýöne soňky wagtlaram raket atyp ýene näme diýär-de şondan habarlary köp çykan üçin demokratik Koreýa diýär-de. Ýa-ni pikirediň demokratiýa sözü
mecbur ulanmalı bolunan bir dereceye geldi de dünyada. Perde üstün yemesini yapma uçun Ya o ediyor. yön olorun ku perde ya da Türkmenistan'ın kıyını Demokratiya diye partiyası Demokratiya ya da orsaydın kam şeylere. Indi aytjak bolýanym gul diýilen söz gabat gelen okşu zatlara. Täze Türkmenistanda at nemelerine ýöreýte bir düzgünnäme girizilmeli. Ada ýa-da soýada gul nemesi koşulması alınan öz baştak ýa-ni aýratynam alınmaly däl, koşulma hökmünde de alınmaly däldir. Ýa şunuň ýaly bir nemämiz bolmaly. Häzirden taýýarlan bereline ýylleşmiz. Sonra da geçenlerde şunuň ýaly gürrüňem geçipdi. Gowzat däl sebäbi gul döwri ýa-ni orta sırlarda erwet düýüşdir. O düýüşden oýanmaklyk gerek. O zatlar Dini artamaly. neme demedi ve diğerlerde şu yani hemen kulu Tanrı'nın kulu hemen kulu deyip şey deyip demedi onu sonuna demedi derlerdi. Allah'ın kulu. Şeýlerak. Ýön bir tarih nemesinden sonra var Göktepe'ni basmağa Balkan ýeredeki diýe. Ýyldaşlar o wagtlar Balkan lefap da şoz diýilen zat ýokdy. Şeýle bir zat var pikredim. Şäher döwletleri var. Ýa-ni şäher döwlet diýende pikret ben aýratyn baýda var ýene näme däl. Ýene Merw bardyr. Soň şo döwürleriň gürrüňe däl Merw var, Kerki var, Çärje var. Ondan soň neme var? Könürgenç var. Göktepe var. Gözüňize geldi şularyň ähliljesi bir gala, bir şäher hökmündedir we aýratyn bir döwlet ýalyk işleýişi bardyr. Onun daşında da göçebeler vardır. Dowamly göçýän şu ýaňky gala şäher döwletleriniň daş döwrüne ýerleşen neme bardyr. Ýöne Balkanda şol ýok, ýoklugynyň nemesi garrygala taraplarynda bir azrak bolmagy mümkin. Ben onu dogry aýdyp biljek däl. Ýöne suw meselesi ýene o bu Balkan bir hil göç edilýän ýeri bolan. Ýa-ni ýol bolupdyr. Nemeden Manışlaktan bäri gelýän Hawa ýol. Manushlakdan bäri gelýän ýol bolupdyr. Şonuň üçin Orslar gelen wagtda o taýda kiçirek göçebe ýa-da wagtlaýynça düşläp geçýän nemeler boýlar bolandyr, türkmen boýlary. Olar bilen hem ýa-ni ekspedisiýa diýdi, ýalandan söwda satuw işlerini geçirip ýörtüler. Ýani uruşy esasan nemelerde etmeli bolýan şo galalaryň garşysyna. Iň ullary hem şol wagt Göktepe. Doğan beylekler ýa-ni Kerki'niň Çärjeniň Göktepe de o atlar ullokan bir neme däl. Yani bu tarapdan gürwün etrek o taraplarda neme Ýöne var. O taýyp etmediler. Uruşun ýa-ni ulu bolmagynyň ýeri ähli türkmenler şo taýy gitdiler ýa-ni pikret ýa-ni Göktepe'niň öz aýratyn bir neme ýa-da orslaryň taryhda düşündirýäni bardyr. Marlar gelmändir diýe. O mar diýip bir zat ýok. Nädip gelsin bolmaýansa. Ýok Gelmeli şonda da. Ýöne bar ýa-ni goşunyň bir bölegi Merwde galýa. Bir bölegi nemede säbäbi Xiva hanlygy hem ele geçirilen Xiva hanlygy ýa-ni göne Marynyň deperägi bolýar-da. Soň o taýlardan hem gelip biler diýip ýa-ni Buhara ýene näme olar hem Orsun eline düşen bolmaly-da. O taýdan hem gelip biler, o Hazar deňizinden hem gelip biler. Ýene iki tarapdan gelip biljek. Näme diýen soň ogluny näme goýýar? Göktepe özem nemede Mary häzir Marynyň nemesinde galýar. Merwe daş döwreklerinde. Nurberdi han. Hawa Nurberdi han. Göktepe'de söweşen ogly. Bu adamlar näme üçin meşol döwür göreşipdirler ýa-ni karşysynda Orus imperiyasy. Orus imperiyasy hem o döwürler ýa-ni öz etagany ýerinde wagtlary da. Häzir Türkmenistandaky polisiýadan gorkup berler.
Şol döwür garşysynda ýaragy özem olan ýaragy bilen imperiýaň ýaragy bilen Türkmen olan ýaragyň arasyna gatylyp tapawdy bar. Onu görüp durýan şol ata-babalarymız bolýar. Söýüşipdirler. Gowy soradym. Näme üçin şolaryň aýtmana haky ýokmu? Şu gün biz ine gorkýas diýerse gorkýas. Näme üçin şol söz men pikirimçe Türkmen bilen ol eken şol döwür. Bilen olsa beýdi buruşup ölüp hakykatdan hem o bilen o. Soň goşulan zat ine goýun çopandan näme üçin gorkýar? Hira otuň ýok ýerine sürse de gidýändir goýun. Raýat diýilen söz ine şonuň üçin ulanýar şu gün. Deme bu ýeke türkmenlerde de özbeklerde de näme diýdiň özbeklerde? Özbeklerde de fukara diýýärmişler. Men bir özbek dostum bilen gurrun etdim. Hayran aldım ýanky kredin ýanky fukara diýmek fakir sözü vardır, garip. O garip. Garip, mätäç owa. Kredin ýanky nirelerden gelýär. Her kime bir nämäni görnüşini beripdir de. Umumy nämes aýdyn kemine orta mokadan aýdyn. Orta asyrlaň terminologiýalardyr. Yani Orta asır 18-nji asyrdan öňkü 18-nji asır 17-nji asyrdan öňkü terminologiýalardyr. Hemme sen çalan. Şo taýlardan gelýär. Ine Seredin Göktepe'niň nemesinden nireleri gelip bolýar. Yani biz tarihimizi hakikaten bilemzok ýanky bir öğrenşilmesinde bu söze bilemzok tarihimizi diýip awa bilemzok diýip geçmeli däldir. Bilinmeli ýa bizem arasında wagt tapyp gyzyklanýas. Men şu ýanky ekrana çykmazyndan oza Göktepe söýüşdiň näme mana gelýändigini bilemzokdyk. Sä hiç kimem bilenok. Buna demedipdirler diýip sahnadan o silip aýrypdyrlar. Yok ýaly görkezýärler. Yani hakykatda bolan zat ve bizim betbaççılığımızın başlan günleri. Näme üçin şu gün owa näme bellenen ok? Göktepe galasynyň owa düşüşi boýunça ýanky hatyry güni bellenen ok. Sorap görüm. Niyazowyň bir azrak bolsa da bir milletçilik damary bolmaly da şol näme? Yo da diýme ol ulanmasa başgalar ulanjak. Şonu ellerinden almak üçin demetdiler. Bir siyasi näme onda o taýda da. O milli nemeler ýanky duýgular öňe çykjakdy. Ne şoň öňüni almak üçin demetdiler. Onu beýletin etmediler. Hemme zaty ýalandyr. Bunun Türkmen halkyny öz derecelerine de aşak düşürdüler de. Ne sizin şu atki Türkmen cemiyetinin intellektual derecesi ne Bavara'nın derecesidir. Ne Bavara diploması vardır Türkmen'in. Ne şu owan derecesi nedir? Şondan ýokary bolup bilen yok da. Sebebi ne şu gurrun ne diýýärler. Sebebi şondan. İnandırıcı. Devam edip biliriz isleseňiz. Şu bagda diýilen zady gaty ýörenýär. Näme üçin garaşsyzlygy alandan garaşsyzlygy aldym diýilenden soň şonu aýyrmadylar diýip sorapdyr. Indi garaşsyzlyk söz bu taýda gaty o yerlikle miken diýen. Yok näme sorak bar o. Garaşsyzlygy kimden aldın ve kim aldı, näde aldı? Ne sonra? O alan dälsindir belki. Yani bir senedir garaşsyzlyk aldık diýip yani işlik ulanýan işlik diýmek gymyldy hereket, oý pikir her näme bolsa ýa-da aktivite diýil. Garaşsyzlyk almak aktivitedir. Garaşsyzlyk iş yani iş edilýär. Garaşsyzlygy biz kimden aldık, näde aldık, kimler aldy yani? Kimler şoň näme? Kim göreşdi şu garaşsyzlyk üçin näme? Yani şoň ýalyk bir maglumat bolsa, garaşsyzlyk aldyk diýer ýalyk. Yeme, onun bu teknik tarafı var. Ne sen 30-40 ýyllap ähli öňümçiligiň şoňa nemeden daýhan palta ekmeden başga ýa-ni kazanç etmäni bilen ok diýsem ýalňyş bolmaýar da.
Türkmenistan iqtisadiyeti şoňsunu gurulýan. O bir günde sen ekme innekil başga da ektiwen bolanokda. Yaşap bilmez. Yani körögünü tapmaz. Onu hem jehdin periodu vardı. O parta da ekleyen Türkiye'de ekilip böyle parta. O demeden yönüp sen onun mana kultura yormuyorsun. Dayhan o peydalı orta eker, peydalı orta ekmez. Onun için ilk olarak yerini dayhana beriyen. O dayhana başka bir zadi öğrenense bilen zadını eker. O dayhancılıkta bu şunu ekecek, etir, bunu ekecek deyip beydip çalt tenip demedip bilenlerdir. Yani bu oyunculuğun ağır yerler şunun alaktır. Uğrun be saylayadı da. O yıllar alayanlar. Başka da öğrenişmesi dayhanın. Birinci yıl eker hiç adam alınmaz. İkinci yıl biraz tiltimlerini öğrenir. Üçüncü yıl yeni de vursun. Onlarla tecrübe şeylik geliyenler. Onun birinci, ikinci, üçüncü yıllarda bu albadık memesini çörüğün niyeden e-mail oldu. Kendi bir nemesi vardır. Bu da atları yankı. Dine bir cahil halk o davay bunu edeli erti bu olsun nem için deyip bilendir. Bu atları iş edecek olsam içine giyip görün. Nem ol yani. Netidin şu atlı düşüncenizin emele gelmesi için bir 3 yıl işlep göster. Özüm iyice ünlü iyi şerit demedi. Tidin biraz düşünceğini ütgötme için. Bu iştir. O öğretmenler olan deme derler. O benim bunu keyfini et görüm yok. Gerek kolondan ediyor. Şuntu siz helak oluyor. Sizin geleceğiniz yok. Sizin çağlarınızın geleceği yok. Yani son şey düşündüreyim. Bunu biz çözmen çağlamın üstüne taşlak gitsek bizden bir gayrat, bir namus, neme diyseniz epitetlere kavat gelen nemedir. Biz değil ki şu meseleni çağlamda koyman şolar için çözüp gitmeliyiz. Yani bizim önümüzde duran mesele şodur. Bunu eylek, beylek çekip her türlü bunu suğlandırıp nemet görmen biz şu meseleni inniki gelecek nesillere çözüp verip gitmeliler. Yani bizim borcumuzdur. Yani vatan borcu değil yani zat, adamçılık borcu değil yani zat. Yani Türkmenin borcudur. Bundan her kim, her türlü haray, peyda, siyasi değil nemeleri Arap nemet görme. Bu insanlık borcudur adamdan. O bolmasa yeten yerini görüyen ne hem medadi ekrana veriyorum bilem doktor. Eşityen dağıtlanmaz şeyli bir ayrılığınç. O insan olan insanın namusu götürür yalağım derler. Bu zatlara yani doğru düşünecek olun. Bizim keyfi nememiz değildir bu zatlar. Bu zatlara düşünen adamlar koşuşyandı. Ne bizim aramızda şu zatları dine düşünen adamlar, düşünmeyen adamlar kaplarında geçip gidiyendirler olur bile işimiz yoktur. Biz problemani görüp oturup düşünüyor. Dedim çok Türkmenliğimiz bir yerde yani, kalıptır. O yönü yani. Bu siyasi ya eyleki beyleki nemesem yoktur. Vatan ile de şeylik dikerilmelidir. Ya onun üstünden son siyaseti çepini, sağını, merkezini son vurursunuz üstüne. İlküler yani vatanı demetmelidir. Elinize almalı. Vatan tidinki değildir şu an. Umuman sapara aytjak bolýany garaşsyzlyk diýilen zat alınan ok şonuň üçin pakta diýilen zat o dowam edýär. Paktanyň hem näme üçin dowam edýär? Ýene de sapara nemesini aýdyp berdi. 1,5% diýär şol. Pakt ýygylýan, el bilen ýygylýan paktanyň. El bilen ýygyljak, yani okuwçylaryň ýygyp biljek paktady 1,5% de ýeten ok. Onu ben oturan yerimden düzüp berýärdim. Köp ýyllar şey diýet.
yankı yanlışlık bilen Halka- o sany yazıp goýberseň düzelip gidýär. Yok, o değil. O her türlü profesyonel adam. O da atları yani, Soň et bilen adam. o ine şu 1,5% paxtanyň bir yankı jemgyýeti ýok edip biljegine aklyňyz ýetýärmi? Ine ýyldaşlara soraýan. Kemine yankı halkı ya da köpçülüğü duymamak men fikrimçe. Olmasa şon maşynam ýok bilýär, toplap bilýär. Yok, paxtany. demede değil. Neme aydın. Bu gatur erwet dağıtları vardır. Ne Türkmenistan'da ortam yaşayan Ermenim yaşayan yani Türkmenel milletlerim yaşayar. O Müslüman del milletlerim yaşayan. Çolong birinin çağatı pahtag edenler. Sapara Halkta Goburzat yığılan yerde yaşayanam derler. Goburzat ýatlatdyňyz biziň owamyzdan. Bir bilen gürleşdim bugün. Özüm görýändir belki şu wagt. Şu diýe entek neme düşünüşüm boýunça belki nemedir. Sowet Soýuzynyň edil soňky dargajak ýyllary ýa-da dargandan soňky wagtydyr da. Şu Ors mektebiň okuwçylarynam alypdyrlar. Olar ýok Ors mektep däl, mektep däl diýýärler. Ýalňyşsam düşün, ýa-da düzeldirler. Orslaram gidýän eken, olar diýe awtobusda üstü ýapyk nemede gidýär. Türkmenler bolsa Bartoboýda gidýär diýärdi. Biz tarapyň nemesi bu gürrüň, owanyň şu owa ýakyn ýerlerde ýaşaýan orslaram bilýänsiňizdir, Sowet nemesinde şu türmä düşen neme bolan sürgün edilenlerdir. Sürgün edilen iň gerekmejek adamlaram Türkmenleriň arasyna düşýär, olaram awtobusda üstü ýapyk arkaň gidýär diýär. Biz Bartoboýda gidýärdik diýär. Kışda, soğukda, yağışda, garda üstümizden gar ýagýar diýär. Onu bilýäňizmi? Bu paxta ýöne batı yani orus üçin peýdaly. Ýöne paxtan heykeli ýok. Ya da heykel ösünde heykel bolanak bu baksan men ýalňyş bir zat aýtdan bolsam. Ataýta heykel goýdular, şol paxtada heykel oýaýmaly men fikrimçe. Batı ulu Tuğla taken aydın. Owa. Sonra dowam edeli. Ýurdun içindäki adamlar hereket edýänçe haçana çelle biz garaşmaly diýip sorapdyr bir ýyldaşymyz. Indi bir neme bar şeýle. Hiç kime garaşmaly däldir. Hiç kim hem başga bir adam göwüne de bagly däldir. Şu zady düşünmelisinizdir. Bu aslında bir adamın öz kararı bilen edip bilýän zatdyr. Serede bir çyksa menem çykjak diýär-de. Şu uçkun nemesi bar, onu bilýäs. Onu içindekiler hem gorkup ýank neme edip dur. Uçkuny öňüne almak üçin elinden geleni diýär. Onu bilýäs. Ýöne şonuň ýaly bolup bilermi, bolbam biler. Başka ne mesele var bu taýda. Bu zat o beýleki etse soň menem şondan gaz alyp gitjek diýilen näme gelmelidir. Öz başdak bolmalydyr, aýratyn bolmalydyr. Yani düşünüp pikir et bilmelidir. Bir kollektiv bir zady öwürmelidir buna. Kollektivli, bolýa şunu ýaly pikir edeli. Biri çyksa çykjaňyz, soň biri izne aýtsa izne aýtjakmy? Olam çykýardy ortaýa. Diýmek, bu ýüpe oduny goýup bolanok. Kemine bu zat işlenen bir psikologiyadır. İşlenen psikologiya. Yine bunu yankı näme diýýär ama wagty dünýä sereden wagtyn haýwanlar görýänsiňiz. Soň yankı sürüler vardır. O zebra bolup biler ýa-da beýleki sürüler vardır. Ne şol sürüler bir howply ýerden geçjek wagty geçip bilmän durýarlar. Ýöne soň bir şekilde şoňa ýykylýar welin hemmesi urdurup gitýär da şo ýerde. Bu Tabi instinkt diýilýär. Aydın. Sürü psikologiýasy. Yine o sürü psikologiýasyny hiç kimen bastyryp bilen, onu bastırmak için akıl gerek. Akıl ya da intelekt. Yine şol bolman sürü psikologiýasyna çykyp bilen o. Şoň üçin biri çykmaly diýär. Bu
filosofiya şol bolupdyr häzir Türkmenistanda. Şoňa getiripdirler yani adamları. Yani Şu payok bilen getirilýär dem. Şu payogyň emedi, şu miweleridir. Raya beýleki näme şoňalyk näme dile ýa-da ferma işletýärler bilýändir men görýän, sapara Owratýa kawa ferma, Ýewropaň fermalaryna. Sığırlar vardır, goýullar vardır. Şolar hoply bir zat olsa geçmän durýarlar. Ýöne soň biri geçse urdurup gitýär arkasyndan hemmesen. Ýöne insan ýa-da akylly insan, modern insan diýin, medeni bir insan näli pikir edýär, men etmesem kim edeýin diýip iş eden wagt. Yani siz häzir ol filosofiýaňyz bilen mysal üçin Einstein'i göz öňüne getirin. Ol garaşyp otursan hem bolardy. Bir etsem hem soň gaýtalasam şonu diýip ýa-da biri başlap bersin maňa diýip oturan olsa, şu gün GPS diýen zadyňyz bolmazdy, şu gün kosmosa uçup bilmezdi insanlyk. Hemme adam şoň nämesinde bolan bolsa. Ýöne näme düşünje ýa-da tutumuňyz men etmesem kim etmeli diýen sorag bolmaly. Soň Türkmenistanda Bağışla, Aýdyr, şeýle tat bölüpdim, bağışla Aýdyn. Soňra Türkmenistanda mysal üçin hereket etmek üçin ýa-da ýanky sürü psihologiýasyny ýa-da instinktini yeňip bilmek üçin o ýerde siz birinden kömek ýene bu zatlar ýalňyş, özüňiz güýçli bolmalysyňyz. Ol Türkmenistan sistemasy orsun sistemasydyr. Güýçli bolan ýagdaýynda olar güýçli bolmak däl ol. Olardan gorkmadyk ýagdaýynda orus senden gorkandyr. Orus şoň ýaly, onuň düşünjesi şol. Orus ýa gorkuzýa ýa gorkýa. Onuň arasy ýok. Hormat, düşünişmek, sözleşmek, onuň ýaly bilen orus düşünjesi. Ideologiýa şol o ýerde. Yani gorksaňa ol gorkuzýa, ýöne sen gork, onu gorkuzmaňa gerek ýok. Özüň gorkman durup bilseň ol eýem gorkuşdy. Aýdym, men misal bereýin saňa. Şu näme arada. Sapara sizin hem sözünüz aklınızda dursun, ýadyňyzdan çykarma. Ve ilk näme ekrana çykyp soň telefon nomer goýup başlanmakda jaň ediýatlarda. Her türlü inanmarsyňyz ýanky o munça da bolup bilermi diýip ýöne şu gorkuzjak bolýarlar. Soň menem soraýandy, nähil gorkmam islersin diýip. Näden gorkmaýyn bilemok diýende bir öwret näde gorkulýar diýip şo zat soraýatym. Soň ine goýdular, jaňa medip bilen oklar hiç zat medip bilen oklar geçti gitti. Indi men jaň etsem olar telefon açan ok. Şonu aýtjakdym, sen jaň etsem olar açyp. Ýok, açan meni blog edipdir köpse. Käwat demedip görýän. Her wagtdan ýa-da ýadyma düşende jaň etip görýän bir azrak näme deýin diýip ýagdaýlar. Sapara, siz men ýene 15 sekund saklaýyn. O ýadyma çykyp gitdi, indi ýadyma düşýänçe gürläberin rahat. Ine onluklar diýse, ine şu onluklaram sizin gorkmamagyňyz üçindir. Ine şol sizin güýjüňizdir. 10 adam bir-birine arka durup biljek, habarlaşyp bilip şol ýeterlidir. İstendik bir zatda ýeterlidir şol. Şoň üçin onluklar dören ýagdaýynda olar eýem ýanky gorkusundan ine ýollar açyp bilen ok. Daşyndakylar eýem ol biz ýa-da beýleki adam däl, olar şol köpçülük halkdan gorkýar. Daşyna çykan adam eýem bizi YouTube görmeyen adamlarım daşına çykanda köp zady gördü. Häzir ol adamlar içine baranda Türkmenistan içindeki polisiýasyny dinlejek dälse, olara polisiýa da diýjek däl. Polisiýaň nämedigini gördü daşynda. İnsanyň nämedigini gördü. Şu adyny familiýasyny sorasa sıçyşyp durlar diýdi. Hawa. O. Adym familiýasyny aýdyp bilen ok. Sapara ýadyňyza düşmedik bolsa dowam edelim. O dowam ediberin, men demeden. Sapara, siz bizim bölüp bilersiniz, mene ýazyp alýan ýadymdan çykmaz. O men şu ýazmam ýok, okuma ýazmam ýok diýen. Ýazma demem päýetim ýok diýen. Bir soru var Sapara. Biz hem aramızda gürleşýäs, ýöne başga tarapdan alyp birleşim. Putin Britaniýanyň şpion diýilýär diýip aýdylýar, dogrymy diýip. Biz hem bizinki miken diýip gördük. Sapara şpion ol. O Putin bizim adamymyzdyr. Ortaýa ýykmaly bize kömek berýändir. Şonu hiç kim edip bilen ýoktuk ki Putin üstün ally, şonu berýär, özüm gowy diýär. Günäde bizim boýumyza däl.
hemmesini öde diye. Maşallah diye. Şu Göktepe'de eden dağıtlarının hemmesini ödeye şu an. Şu kontribusiyasını. Neme Putin'in nemesi ol bir meclisin bolmayan bir yurdunda bir adam yanlış karar alsa son gidiyor. Orayına da giren ok. Mesela ol adam çalışıp bolan okta. Neme seyredelim Angliya hazır. Neme anamsızlık bildirdiler. Öz hükümete. Yani öz hükümet diyende özünün Öz kuran partiyası. hükümeti. Öz partiyası. Partiyası Boris Johnson. Boris Johnson Angliýanyň ine pikredin men aýdal bir partiýa guraýyn. O partiýada aýdyň aldım, sapara aldım. Soň işleri ýörep başlady gördüm meniň edýän hereketlerim kan o gowy däl dogry gelen ok ýalňyş nemeler görülýär. Soň ikisi ynamsyzlyk bildirýär. Soň men o düşmeli bolýan. Edilçän ýaly düşdi Boris Johnson. Ayrıldı vezifeden. Liz Truss hem istifasını. O Liz son onun yerine Liz Truss geldi. Olam gördü o bir ay mı bir ay yalık bir 44 zaten. gün. 44 gün. Ha, 44 gün o yine 44 gün saklanıp bildi. Men dedi bunu başarıp bilmem yok dedi. Daş döröýem nemetdi de yanlış karar aldın. Yani aydan zadın edip bilmedin. Aydan zadın edip bilmeyeceğinden belliti diyen yalık bir deme oldu. Gitti. Yine bu nemede bolya. Yani Angliya onu dener bunu dener ovası inançıp görer doğru adamını tapar. Yani orsa ette Putin çalışıp bilýärler mi? Gitti. Näil karar alanda da. O näil karar alanda da. Yine bir nämen aýdyn o ýadyňda saldyk bu Angliya meselesine. Yine Angliýada ýanky seredin misal üçin Orusyň düşünjesi bar ya, düşünje hemme adamy şonu siňdiripdirler. Putin gitse Orus ayakta galyp bilmeýär diýen düşünjeni siňdiripdirler. Yine seredik görüň Angliýa ol Boris Johnson'dan öňe ýygy çalışyp bilýärler olar. Sebäbi olary çalışmak elbette birazcık çıktajysı vardır. Yani olaň berip biljek ziýanyň milyonda biridir onu çalışmagyň çıktajysı. Milyonda biridir. Şoň üçin çalışýar. Liz Truss'yň birinji ýa-ni iň esasy bärde ýalňyş kararlarynyň biri salgytlary azaltdy. Baýlara salgydalar. Salgytlary azaltdy welin ine soraýaňyz Türkmenistan'da salgyt meselesine näle bolar, salgyt ne az bolarmy, köp bolarmy, ine salgyty azaltdy welin oň ýaly sen diýdin, hä diýdi. Primer bolup bilýän şoň ýaly ýöne zatlara düşünen okýarlarda. Salgyty azaltmak diýmek näme diýmek? Salgyty azaldan soň olan ýani valyutasynyň nämesine seredip görüň. Bahasynyň gaçyşyna. Salgyt sistemaň dogry işlän wagtynda salgyty näçe artdyrsaň ýaşaýyş şertleri şo derece artýandyr. Ýaşaýyş şertleriň artýandyr. Welfare diýdi. Doğrumu kelime? Welfare ýanky. Ine şonu artdyrýan. Ýöne salgyty azaltmak diýmek ine Türkmenistanda muthaz diýerler. Salgyta beýlede dursun. Soň negativdir. Pikir etýän gowy zat diýip pikir edýäňiz ýok watandaşlar. Yalandyr, ýalňyşdyr. Oň ýalyk bolup bilmeýär. Mut zat iň erwet Jogapkarsyz zat. Birinin hakkını yemektir. Aklagam kötaydır elýändir. Birinin dähmedin hakkını mutulun yani. Nädip diýip sorasalar ine iň bärkisi başga tarapan bar. Gazy şu kükürt çöp ýokmy? O demetmek üçin. Şonu almana gysganyp şu gaz ojakda açyk dur. Gije gündeýiz. Açıp yanıp dur. Indi pikir edin. Bundan 100 ýyl soňky doğuljak türkmenler o gazymız bugüne çelli gelmedi gutardı diye soň aýtjaklar näde gutardy? Diýär şu 100 ýyl bundan ýaşan türkmenler kükürt çöp almana gysganyp ýakyp goýupdyrlar şoň üçin gutardy diýjekde. Yalan olsa o aýdylsyn ne şeyler attı. Indi ýa Angliýaň astavkalaryny gurrun etdiňiz de. Biz de Türkmenistanda kemine bilen düýnen bäri şu aeroportlardan
Türkmen hava yollarına işleyen adamlardan bir bilgi itleyedik de vermediler, nemetmediler. Onun için de bir namuslu vicdanlı Türkmen yokken çıkmadı diyeli. O bolta Badır olun yorunun aşağına Türkmen'i hata edemez o. Ne şonu öğrendik biraz. Haga solo demedik. Ne Türkmenistan aeroport kurdu. 3 milyarda. Bizde Türkmenistan'ın işlep durun. Havada uçup bilen, ne açı samolyot badığını bilen mi? 11 tane samolyot var. On tane 19 volün kalan 30 yıllık 29 yıllık o yemeden çıkan Kargo margo. onun bir 3 tane kargo var. 2 tane deep nemet var. O. Şolar ayıran volün 11 tane samolyot oluyor. O. Yani şehir yurdun içinde 5 tane 6 tane aeroport var. Onlara da insan 2 sefer 3 sefer günde uçmalı. Onun da şehir yurtta neyse anak yurt var. Uçmalı. O. 11 samolyot nereye yetişsin? Kime yetişsin? Ola bir Irak geçeni yönü Türkmen hava yolları diyilen idara 11 samolyot bilen hiç ili yaşap bilmeyen. O yani nemen Çıktacılarını karşılayan o. mazmuni yani uçup hizmet verip pul kazanmak da. O aeroportun mazmunum yani beylek uçakla gelip konup şu tayda hizmet alıp şu hizmetten yani şu aeroport pul kazanmalı. Yönü hayfi akıl bilen bağvara akıllı diyen akıl şuna bir yerde bellek koyun şuna bağvara akıllı diyendir. 3 milyarlık aeroport alya tam oluyordun yok. Yurdun yapık. Onu ne hemşire talya diyen deme var da. Yani dine bağvara akıllı mevzuatları çözüp bilendir. Yani unita doğrusu ya da ne ulra unita. O ne şunlarla hareket ediyen yani devlet yemeti yani premier minister diyorlar. Astafka gitme mümkünçülüğü var Türkmenistan'da. Şu bağvara akıllı adamlar. O Angliya'da olsa 44 günde 2 günde giderdi. Angliya'da küçük devletler yani garip devletler ya hiç daha düşünmeyen devletler. Dünya şunun dilinde gürleye. O Türkmenistan'ın hem futbolunu okur yumruk kalça. Yani sizin yollar açılarına da nemen yok. Piyade varmalı. Mümkünçülüğü yok da. Öyle Türkmen hava yolları diyilen kurumu işlep bilen yok. Gödüğünü tutuk görün. Yani şimdi devleti uçayan ortam, yani aeroportu uçayan ortam. Şu tayda sen vekilin olmalı, katsan olmalı, yeni bir topar nemen olmalı. O şoları nerede saklamalı? O 11 samolyot bilen. Ama 70-80% içinde halkı eylak ve eylak taşımalı. Ne komünikasyon olmalı. Bunlar neyle akıl bilen bunlar yalaklar ediyorlar. Bu aeroport yönü biri. Bunlar bağvara vaklı 20 mil işlep görüyor. Bunlar eden dağıtların hem beceri. O kadar köylülerine sen şundalar. O da azat der. 3 milyardı bilime veren ortalar. Bilimden alan, yemedini alan nesil 300 milyar 50 milyar edip veriyor. 300 milyar edip veriyor ona. İyi az. İyi az 300 milyar edip verirdi. Ne indi aeroporta hiç poku yaran yok. Tembelek, götembelek. Yok hesaplap görseniz sapara şu aeroportun çıktacısını çıkarmak için günlük 100-120 tane samolyot konmalı. Günlük. 100 ya alpil konmalı. Yok o konup biliyor yani demesi de özünü bir idare etmek için. İşsat konu ne o? İşlep bilmesi için. Yani adamlara aylık yani uçak deme samolyot almak için. Onun samolyot diyen vardı. Hem becesini hattını alıp görünür o. Leasing al ne ara bu?
Türkmenistan'a leasing berilmiyor diye kanunun yok. Demen yok, garantiyan yok, hiç tadın yok da. Yani keş, köle varmalı olacak, mecbur olacak. Anam yoksa. Gürlep bilen o. Gürlep bilmeyen adam bilen sözleşme yapıp olan Şoň üçin. Ay bu hakik komediya Ne öğrenip duruyor. devlet ne kimden elinde ne şoňa düşünün. Ne esker, howptulluk diye ya kanunçular diye size neme diyen ne devletin kimin elinde? Sizin etirgin ne aylak boljugyny düşünün yani. Şular ýalak meseleleri bir adam ýalak. Yani dile de getirip bilen oklar da. O adamlara pasport vermesine yemeğimizi geçirdik de beyle. Pasportu biz verersiydik yani. Ondan sonra. Sapara değişli bir neme sonra var şu an okalı devam edelim. Şu gurrun izin devam edip bilýäs. O jadan bilen Hıran bular ikisi ömür baqa adamlar mı deyip sorapdyr bir ildeşimiz. Gurwan ul üçin ömür waqy. Ýöne odular janladım. Garrandyr şu wagt jadan bilen egdenden geçendir ölendirim. Neme vardı? George Orwell'ın bir kitabı var Sapara. 1984. Şo taýda ulu ağa diýip bir neme bar. Karakter var. Jadan mı ulu ağa diye? Şoňa getirjek bolýanda. Indi bu bir wagt nemen döwlet diýeldinde döwlet mi diýär, näme diýip alýaty döwlet diýär bir rejim hökmünde alaly. Rejimi gurýar ol adam. Soň o üstünden o yüzläp ýyllar geçýär, entegem şol diri alak görkezlýär. Ýaşap gör, sesini ulanýarlar, suratyna ýanky teknologiýada ösen. Hakykatdan hem adamlar şo ýaşap gör diýip unanýar ekende. Ulağa ýanky Big Brother diýip geçýär näme kitabyň nemesinde. Özem hemme zady bilýän bir adam. Özem hemme zady bilýär, hemme zatdan habardar bar, ýanky adamın pikirlenişinden hem habardar ýaly edip şo derejä sindirlen de. Indi bu adamlara ömürlük däldir ýöne. Sistemi şolary ömürlük ýaly edip görkezýärdi. Sizin kelläňizde ömürlük, bizim kellämizde ömürlük. Kellede, ýanky diktator kellededir, başga hiç ýerde de ýok, bolup bilmem mümkinçi ýok. Sen inansaň diktator. Yani diktator halklar döretýändir, öz döreni onu. Ya da doğulanok hiç kimem diktator olup, onu şol toplum döretýär. Yani aklında, pikrinde döretýär. Ya bu gatty bir neme üýtgeçik bir zat. Ve inanýarlar ama ýöne bir zat inanýar adamlar. Sonra test edip göreň Türkmenistanda şu wagt ýollaryň açykdygyna inanýarlar. Samolyotdan uçýandygyna inanýarlar. Ondan soň Türkmenistanda hem adam gowudygyna inanýarlar. Asmanymyz asuda diýerler. Yani bir samolyot ýokdugyny aýtsak inanmaýarlar. Yok onu görmek kyn däl. Sapara Türkmenistan aeroportuna her kimem uçup görendir. Türkmenistan aeroportundan uçup görüň, daş döwreňizde seredin, näçe samolyot görersiňiz we daşary ýurda çykan, ýa Türkiýe geleniňizde daş döwreňizde näçe samolyot görersiňiz. Ýöne köýden geçdirmek üçin. Goňma üçin geçdirdik. O Litva, Riga, Latvia, Riga deňeşdirdik de. Riga 2 milyon goly bir halky bar da Riga. 2 milyonu da yeter okukan yani. Riga diýäňizmi ýa ýurduň özündemi? Ýurduň özünde bir aeroportu var, bir şäher bar da. Yani Litva, Latvia diýmek Rigadyr. Töwerinde bir kuştanap gidijek şäher bardyr. 80% Rigada ýaşaýar. Umuman bir ýurt diýip alaly ele. Soň bir günde uçýan samolyoty Türkmenistandan näçe etdi? 45 etdi öýdýär. 40 etdi. Kent onu bir görkezip bilers 200-300'ün üstünde vardı. Bir günde uçýan. Türkmenistanda da 5-6 tane. Näme var ol ýanky Big Brother diýdik emine şondaky ýalyk saklanyna şaýat olarsyňyz. Bu George Orwell diýilen adam men fikrimçe Türkmenistanda şu gününe ýaşapdyr bir ýerlerde bilemok. Ve şonu ýazypdyr. Gökdep babaraply olarmy şu? Bilemok. Bilýär hemme zady ýazyp bilýän ýani şolu aklyna getirip bilipdir şol. Näme bardy? Aeroportda kemine seni uğratdım. Bir gelin men yollar açık. Hiç gibi problema yok. Aeroportda men gidip gelýän diýip aeroportdan görkezipdir. Aeroportda ýanky
temizlik işlerinden başka hiç kim yoklaştı öğren. Yine şey diyemem sözden vur ya. Düşünüp bilýäňiz mine şol aýalyň ýa-da onu dinleýän ýa-da görýän adam o ýerde näme diýmeli? Ay doğrudan mine uçup görler adamlar. Halk uçup görse we bizde halk diýmek bir adam diýmek. Bir adam uçjan olsa halk uçup göre. Yani aeroportda hiç kim yok. Video çekip görkezip suw dedi otyr. Aydan zadyna seretmän ol. Dil islendik sözü ulanyp bolýar ýine. Yani men imperator diýip bolýar. Şoňa da kommentariýalaryna okasaňyz şoň aşagyna ýazar, ay hawa ene ýollar açyk, tüweleme berekellah, ýene bir giden ýanky. Hayran galýan. Yani bu adamlar gözleri körmü ýa-da bir sağlık yani psiki bir sağlık Emme tarapdan problema var. Näme ýok, paýow ýitip ören nemeler pikir ediş şeyler bolmaly aldylar. Emme aýdyn. Payok hava, payok yiyenler. Payokdan Bular bir payokdan tıpkanlar var. O şolonun bir ýagdaýyna bir teredip görün. Ululu köşkler, salar, maşinalar, neme dälrep görünür. Şoň payokdan çykanyny bilip bolýar da. Bolşuna teredip. şu yine de George Orwell'ın Beylek kitabına gelsek bolýar bu taýda ýanky. Domuzlar aslında payok giyiriz ya şu taýda ähli haýwanlara dışdan çykmak üçin. Yani özler bolsa payogyň daşynda da dälrep gidýärler bir gyşyň içinde. Indi köşe çykýança. O kim o kitabında kimine nämesi var? Hayvan ferması o. Gatagow edip ýankyny hemen düşündirýändir. Kitapda konstitusiýaň näde üýtgeşini, düşündirilişini, ýa konstitusiýaň näde üýtgeýärler. O da ya Kıpçaklı ya Bavaraplı olmalı George Orwell'ın. Şu taýlary ýaşap tejribe edinmesen o kitabı ýazyp bolanok. Adam ýaşapdyr ýani. Ýaşapdyr. O niresinde ýaşapdyr bilemiz o. Sonra şu kitabı ya da şu kitap Türkmenistan'ı dolandırmanın şablonu olup bilir. İkinci varyantı diyelim. İkinci hipotezimiz şoňalyk olup bilir. Şoň dengeli aýran alaymaly. Aslında o George Orwell ýanky neme dip ýazýarda. Ýanky erkin dünýä bilen erkin bolmayan dünýäni ikisini deňeşdirýär şu kitapda. Erkin dünýä bilen erkin bolmayan. Bilmedim okan adamlar düşündümi dogry manysyna. Ýöne men şonu okanda Türkmenistany gördüm. Hakykatdan bir hil duýgulanyp gezdim de şu kitabyň täsiri üstünden köp wagt geçmedi. Belki kemine ne ýöne bir tin edem dokda. Yani durmuş şu tin etmekden, zat etmekten biraz adamları başka neme ýolu salýar öýdýär. Ne Türkmeniň halk sunwat demesi vardır. Halk aydımlar diýip yani halk diýilýändir. Yani awtorlary belli bolmadyk nemeden. Şolong dören wagty 100 ýyldan aňardadyr. Yani 80-90 ýyllar. 90%, yani 5% soňam çykyp biler bolýar. Yani ort gelmäken dören zatlardyr. Şolong hem bejeti. Özüm köp şeýle berdi. Soň nämiş dören ok diýip ne torok nemediler. So what yani kullalaken aladaken yani bir zatı döretmek üçin adat erkin bolmaly. Döredijilik sözüň özü azatlyk diýmek. Döredip bilýär. Orusda şu zatlara tiýnedin, onuň mine şu Niýazow döwründen şu zatlar ekranlara aýrylandy, ýok edilendir. Yani bu da bir nemetidir. Şoň üçin biz şu milli nemelen bilen diýretmeliler, ulanmalylar. O käbir taýlary ýanky debe diňdäňde gözüm ýaş aýlanýar. Doğru. Sapara wagtymyz az alýar şu çalt geçeli nemelere. Bir soru var şu taýda. Türkmenistanda görünmeýän genosidler barmy diýe. Bar bolsa şolar barada aýdyp berseňiz meselem diýe biri gepatit mika diýe. Şolardan biri diýe ýa-da genosidiň görnüşlerinden biri gepatit mika diýen diýe. O Türkmenistanda köp adam sary kesel we kesel diklerinden hem hawary ýok diýip ýazypdyr bir ýyldaşymyz.
Türkmenistan'ın ona haysi tarafını seyretsen şu genosidin iyisi gelip dur. Onu nemede realakta ağız suyu hepatitin nemesi şu arasıçılıktan ağız suyundan geliyor da. Adam daha şoğu tuğruklu şunun alaktır. O genosid başka nemesi yok. Onun post-sovet nemesinin hem mecetinde de hepatit S tip bir zat vardır. Yani biz şunu tutayıp gelem son birlikte bizim Sovet demesinin laboratuvaryosu hepatit S'i apriller deden o kendine. Ne tutayıp gelip Sovet demesinden gelen adamlar hem mecetini analiz ettiler de. Yani 90% şu çıkıyor. 95%. Ya onu yani bildiren okta. Ondan yaşın demesinden emediye. Hepatit S ya. Onu yoğu yoktur. Post-sovet demesinin içinden yani 90% olsa bir hayatması katı ullokan oluyor. O da genosid kendi attan geçip biliyor. Yani doktora varanda şolun ulunyan spritlerinden, ontundan, buntundan, yani bıçaklarından, skalpellerinden, yataktan demeden geçip biliyor. O hastanelarda da onun yani suğun demesinden esası ağıt suğu Türkmenistan'da ağıt suğu problemi katı ulu problemidir. Şon öğüdü genotittir. Şonu ne aşkıvatiyeti salp ödür tuvalet bilen ağıt suğunu becerip bilmeyen adamlara o ne sodatlar salsalar ondan ben ne edip bunları bağırıp lerleyin kemine. O din bağırıp demek bir yani nadan demek periyodunu öğürüp var ya da. O yurdum şolar idare etmiyorlar diyorlar. Şolar yalak aptallan eline yurt verilir mi? Sizin bir kirliğiniz var mı? Türkmen, sizin bir adama mengleyen ne eylem oldu? O görünüp durun da onu görmedik olmağın ne mi siz? O gözlü kör olup barçak yerini bilir. Yanımızdan geçip gidip arayan zat olsak yani üstümüze geliyor abi. O da Görmedik. hiç edimizde görünüp duruyordu. Yani buna bir lokan akıl daha da gerek geldi. Türkmenistan'da genosid onu yankı Berdimuhamedov'un özü, Urangulu Berdimuhamedov'un özü suud etdi. Yankı genosid var deyip aytdı. Onu dinleseniz vardır. Yankı hopsuzluk nemesinde milliyetçilik, terörizm bu zatları bir yere koyup aytdı. Milliyetçi olmak genosid sözün özüne düşüneli bir halkı, toplumu, milleti yok etmek, kırmak genosiddir. Prezidentiniz aytdı, milliyetçiliğe karşı görüşmeli deyip. Prezident milletçiliğe karşı görüşmeli diye. O Türkmen yani men Türkmen deyse Sizin pasportunuzda Türkmenistan deyip yazıyor. Millet Türkmen deyip milletçilik demek şol. Sen özün Türkmen olsan Türkmen dilini koruyacak olan dilini tarihini öğrenen adam Türkmen milletçi oluyor şol. Sen ne için gidip Avrupa'nın bir yurdunu östürmek isteyen ok. Ne için gidip Aydalı Özbekistan'ı koruyan okta Türkmenistan'ı koruyacak olan Türkmenistan'ın koşuluna kulluğu gidiyen misal için. Demek sen milletçi oluyor. Başka hissat deyip olarak milletçiliğin sözün gereği, tanımı gereği son yalıp düşünülüyor milletçilik demek. Eğer milletçi olmadık olsan Türkmenistan için hiç zat etmezdin. Bir Türkmeni yetiştirmezdin. Çağlan sen Türkmenden mi? Yetiştiremez onu. Milletçi demek sen. Yani ona ne edip karşı çıkıp biliyor. Özen prezident sayılanan adam ne diye? Milletçiliğe karşı. Ben yanlış eşitmedim. 3-4 sapar gaytalav eşittim. Sebebi inanıp bilemek. Prezident çok sözlü aydıp çok sözlü kim yazıp verdi bilemek. Yanlış okudumu inanıp bilemek Yanlış prezident. değil demek. Aydın ne bu üstünü getireyim ben. Ne yani Samarkand'da da yine de Kazakistan'da da yani terörizm bilen kömök etmeli kömök verin tip yani Putin'e yüzlenen olmalı. Terörist diyen hem öz millet. O da halkı olmalı, biz olmalı. Ya da Türkmenistan'da genotidi görecek olsanız yine yönelik bir adaydan içinizde bilgileriniz var olsa Türkmenistan'ın içinde gönü barın yankı, hekimlik değil yani, beyleksi değil yani. Biz yine çağlalarımıza Türkmenistan'ın tarihine,
Türkmenin yani Türkmençiligine erwet zat değil bular. Ne öğretmek isteýär. Konstitusiýa bunu gadagyn eden ok, Jenayet kodeksem gadagyn eden ok Türkmene. Eger şol ýerde çolan kanun diýýäni oşadan içinde işleýän bolsa. Ýöne koýjak. Men türkmenler ine bilýän we şonu bilýänden birinjilik bilen suwd edersiňiz, ine aýdyp berersiňiz, düşündirersiňiz, çeşmeleri görkezersiňiz. Men şu zatları türkmenin ýaşlaryna, çağalara, ine 13 ýaş, 12 ýaşlaryna men şu sapaklary bermekçi diýip barba aýdyp görüň, sizi türmäge basyp ýok ederler. Siz bolsaňyz şol ýerde şol halk görecekdir. Şol ýalyk düşünjedeki adamlar ýa-da şol taryhy öğredip biljek adam çyksa, onu öğreden ýa-da okuwçylary eýem ertesi gün hakyky bir türkmen veya halk veya cemiyet berip yaşayan ýalyk ýerde. Şoň üçin sizi ýok ederler göne. Ine bu zat genotsit diýmekdir. Genotsit fizik adamlary ýok etmek, soňra ýa-da mental genotsiden bar. Onu prezident aýtýar, bu gaty utanç berejidi. Yo, bu şolaryň ýanky niýetiniň nämedigini görkezýär bu zat açyk. Hiç kimden ses çıkan yok. Hazır birine yankı sen Türkmen değil değilsen özünüze siz Türkmen diýenize. Ýöne prezidentimiz aýtdy milletçiliğe karşı görüşmeli diýip. Yani Türkmen diýeniz üçin sizi türmäge basarlar. Ýöne pasportuňyza özleri ýazýarlar. Onuň üçin basyp bilerler. Ine sen pasportuňda Türkmen ýazasyn milletçi diýip. Pasportam sen verdin diýersiň oňa. O yani bu yine yankı absurt bir zat. Men düşünýärem. Bu Niýasyň 5 tane goýun ýaly halkyn bar diýişi bilen den ýa-da şonuň ýaly diýil ýa bu zatlar çıkıp arkaýyn aýdyp gör. Soňky soragy okaýan, soň şonuň bilen jemlärs, iýleşler. Başga da soraglaryňyz bar bolsa indi kepde goýaýyn. Soraglaram bir 2-3 tane sözlem bilen ýap geçip bolanok. Hemme ýere ýaky baglanyşykly, onuň elinden tutýar, onuň aýagyndan tutup durýan soraglar. Demek kemini yani komentarlarda yazılan sorularım vardır. Şolary ýazdyryp alyp şolary käte jogap berilse Bolar. Indi sonra şu döwlet we hususy magazynlar bolup bilmez diýdiňiz. Ýöne okuwlar, hassahanalar bolup bilermi diýip sorapdyr. Iýleşimiz. Bu sorak. Yine birinciden Cumhuriyet bolan ýagdaýynda, Cumhuriyet diýerse, Cumhuriyet olan ýagdaýynda ýa-da döwlet magazini ýa-da döwlet hassanasy diýen bir zat ýokdur. O döwletiň saglyk pudawy bardyr. Şol saglyk pudawy özü näle isleýän bolsa hassana töredip, gurup ýa-da sosial üçinçiligiň içinde ýa-da okuw jaýlar hem şoň ýalyk. Häzir aýdaly sen okuw jaýlary hususy bolmaly diýdiň. Ýöne hususy diýende men bir okuw ýeri açjak bolsam, ýylatyň sanynyň köp ýerinde okuw jaýy açarym. Gidip aýdaly bir 100 sanaty maşgalan hojalygyň ýaşaýan bir owasynda okuw ýeri açmak owa diýende. Çetdäki owa. Ol özüniň çykdyjysyny ýapyp bilen ok. Ýa-da ýapar 50 ýyldan ýapar. Oň ýalyk işem investisiýa, ýalňyş investisiýa 50 ýyl üçin garaşylýan bir zat däl. Şoň üçin döwlet şoň ýalyk ýerlerde inen salyk töleýäňiz döwletiň ine iň esas çözmeli meseleleriň biri hem şol etmeli işi, gönü borcu şol. Hususy ýerleriň baryp bilmeýän ýerine özü gidip okuw açar. Ýa-da hususa tawşyrar, ol gider açar, oň üstüniň ýanky ýapmalysyny aýdaly 100 okuwçy bar, hususy okuw ýeri açma adam ýa-da mektep diýeli açjak adam, nu adam üçin açjak diýer. 900-üniň puluny döwlet töler. Hazyna töler, döwlet tölen ok. Hazyna töler. Ýöne beýleki 100 kişi şu ýerde okar. Şoň ýalyk ýagdaýda. O näme Şwediýada aýdyk, geň bardy ben aýdyp bereýin. Gaty geňdir. Bular ne tokoylaryň içinde ortaýda bir öý, belirde bir öý 5 kilometrden bir öý, 10 kilometrden köý şolar ýalak demeden onuň çağalary we okuw gatnamarlar. Şolar maşin ýygnyňa okuwa getirýär. Şu maşin döwülse bir zat taky fiý berýärler, taky ak diýe getirýär. Bir adam üçin. Bir çağajyk adam. Gidijek. 20 kilometr, 15 kilometr demek yok. Şonalak diýme, geljek nesile ümit berilýär. Yani şonu döwlet salgytlyň usulen nemetin tölýär. Şo mektep hudusan bolup biler, nemeti yok. Ýöne Şwediýada hudusy mektepler bar bolýar, ýöne aglawa nemeti, ýa-da döwletden
public değil ya da yani kamu demeti. O il. O. Hem cethem yani hazinadan demediler ya. O tiyatrçılar o da atlara katışıp bilenlerdir. Eğer bir tiyatrçı yani mektep demetinin ideoloji demetine Açıp bilýänlerdir. katılışta Huday haklatınlar. O Türkmenistan'da olan portretleri var kitapta. O ideologiýasyna goşulmak o da öz ideologiýasy bolupdyr. Bular yani biz yani devlet başına adam taylamalı, hayvan taylamalı derler. Biz ne demeyni Sapara o aýdyň aklynda tut, iň soňky soragy okuýansa sonra gatmyhym. Barur soňky soragy ekeni. Näme üçin biz jahil, näme üçin biz azat däl, näme üçin biz öz şahsy pikirimizi yüzümüzi açyp aýdyp beýan edip paýlaşyp bilemizok, näme üçin yalançylyk bir adaty zat bolup bizim durmuşumuza giripdir diýe. Ine sapara. o näme üçin aýdyp otursan. Hawa ine şonuň üçin okaýyn diýdim, ýa-ni gabat gelip dur. Başından beri aýdyp geldik, yani aýal gyzlaryň yani hak hukugyny goramaklıktan başlaýar da şu zatlar. Näme üçin diýende şol ýetişdirýär çağany. Şu atky ýaşap beren erkeklere. O gyz gelinimiz azat bolman, o jemgyýet azat bolup bilýänler. Hawa. Şolun arın namysyny, nemesini goraman, o milletiň arın namysyny gorap bolýanlar. Yani bu zatlar bir bilen bagly zatlar. Jahillik hem şu taýdan gelýär. Indi ayalyň ary namysy diýende ol ayalyň ary namysy ýalňyş düşünmäň. Ayalyň ary namysy diýilen ýerde ayal ine aşak seredip däl islendik ýerde, islendik dünýäň islendik küncünde ýankı öz islen pikirini dile getirip biljek derejede ýankı şoňalyk bir mertebesi bolmaly. Ağır namysy diýende ýalňyş düşünüp ona goramaly diýse nämesini gorama ağır namysy sapara onu diýen ýöne bizde ağır namysy düşünýän adam ýok. Başga manyda düşünýär. Başga manyda diýinde sen mollalaryň usuly bilen düşünýärler. Hawa. Molla usuly däl. Hawa molla usulunda däl aýdylar. Ayalyň ağır namysy diýmek ine ayalyň ağır namasyny goran ýagdaýynda erteki gün prezident saýlawlaryna gatnaşyp bilmeli, deputat saýlawlaryna gatnaşyp bilmeli. Oşunyňda ýa-ni serkerdelik wezifelerde karar verici vezifelere gelip bilmeli. Yine ayalyň ağır namusy diýiler. Önümçilikde yer almalı. Siyasatta yer almalı. İktisadiýetinde yer almalı. Yine ayalyň ağır namusy diýiler. Ol öýüňe gabak goýup men bu namusyny goraýan diýsen tersine diýen o tersine düşünýär. Näde ağır namus? O namus diýjek bolmady mı aýdyk men nemet başla. Yok sizin inde şol uzun soralara öňsöreýän bolsaňyz uzun düşündirýäs. Aslında men ine sapara ýa-da kimin bilen gürleşen 3-5 söz bolan ýani. Ýani düşünüşip bolýasa käbir ýani ağır namus ýöne gaýzat ýöne şonu düşündirmeli bolýar. Näme diýeni birinji. Ine şonu goraman biz hiç kaçan näme bilmäsin. Türkmenistanda aýallaryň haky meselesinde aýdy. Aýallaryň haky goralanok diýer. Aýallaryň hakyny goraýan kim? Birinji sorak şol. Aýallaryň hakyny ýani toplum goraýandyr. Soň salgyt berýäs we bir gurama döretýäs. Ine şo gurama aýallaryň hakyny gorasyn diýip şo gurama üstüne ýa-ni jogapkärçilik şoň üstüne atylýandyr. Ýöne häzir sen toplumyň içinde öz öýünde doganyny çağasy bolsun, çağasyny ýa-ni aýallary öz maşgalaryňyň arasynda hiç kim hormat goýmaýan bolsaňyz döwletiňizde 10 sany aýalyň hakyny goraýan gurama dörediň, puluny tölen näme etseňiz edin gorap bilmeýärler. Gorap bilmeýärler. Sebäbi hemme zady döretýän insandyr. Insan näle bolsa döwlet şoňalyk bolýar. Akylly bolsaň akylly döwlet bolar. Jahil bolsaň jahil döwlet bolar. Sebäbi döwlet emele getirýän insanlardyr, şoň halkydyr, başga hiç kim däl. Türkmenistanyň şu gün Niyazowy bilen, Arkadagy bilen, şu gün bolup geçen daş törekdegine daşına çykýa dili yenesi bu zatlaryň hemme zadyny döredýän we jogapkäri bizim hemmämiz bilelikde. Şoldur. Türkmenistan hemmämiz bilelikdedir. Aýdyň biz näme dele bu soragy iýleşimiz ýene indik hepde täzeden ýatsyn. Bugün hem wagtymyz hem bir 4 minutdan geçdi. Indik hepde
täzeden el alaly. Sebäbi bunun içinde gatykän zat dur, jogap berilmeli we gowy soralypdyr. Indi hepde kemine 6. gün men bolup bilerim, söz vermem. Belki bilemem ya. Yetişecek oluruz. Bolýa ýene de indik hep daha goýaly bu ýa-ni Var, häzir var. gyska sora gyska jogap bereli. Ýöne bu gyska jogap bermäne. Ya kiçi bir soru däl ýa-ni uly soru bolan üçin onu giňişleýin el alada. Onda şu taýda jemläli iýleşler. O size de sag bolun. Köp soran edip bildiňizçe köp pikiriňizi ýazyn. Bu size atçyandır. Hatta yüzümüzdeki o maskalar hem düşürýändir. Elbet zatdır bize şu at maska gerek däl. Her kim hakykaty bolşýalak aýtmalydyr. Kemine yenen bir zat var. Men yani vaktimiz geçse de baştan vatandaşlar vaktimiz amaliyat. Bu kanallarda YouTube kanalda näme edip bolýar? Şol ýany näl diýin? Peýdaly mı, peýdasy mı onu bilemjek. Ýöne istek bildirýän bar bolsa komentaryalara da yazsın. Yankı hazinamız var bilýäňiz. Hazinadan bir gün ýene gurrun etmeli bolar. Ene şol hazinada biz täze türkmenistany gurmak üçin serişdeler şunu köýem toplanıp dur ýene. Ene şoň üçin näme diýerler? Kanala bir knopka koýýarlar kendine. Mene düşünemem. Hawa Teknika işinde. näme Sonra bolýar? aylık 2 lir, $2, $3 ýalyk edip onam sen mi keskitleýän ýa-da başgasy mı keskitleýär bilemem. Ama pes Şoň nemesi ýalyk bir var. zatlar etsek nähili bolar. Ine men muny vatandaşlaryň ýanynda aýtgan sebäbi vatandaşlaryň gatnaşjaksyzsyň, şoň üçin size sorak bolsun. Şoň ýalyk bir zat etsek dogry bolarmy, ýalňyş bolarmy? Ýalňyş bolar diýseňiz gerek däl ýani. Mecbur däl, şu gün biz ona ýöne bolsa has bolar. Häzir şu neçe edilen işler hiç hili, hiç yerden $1 alman ýani etdiýäs. Öz aramızda. Özümüze aylığımızı zordan alýas. Investorlardan. Onda bunu indiki nemede aýdyň aýratyn ýa sen bolsaň senin bilen ýa-da Galmurada ýa-da Sapara bilen çykyş edip bilersiz. Ya şu Tapady kim boş hazine- bolsa Hazine meselesi nämedir? Ona vatandaşlar döretmeli. Biz hazinany özümüz döredän ýagdaýynda hiç kim gelip ona el goýup bilmez. Çünkü hazina ýene Niyazowyň elinde. Başlan Berdimuhammedowyň elinde ýa-da Orsuň elinde. Sebäbi şolaryň döreden zatlar ol. Orsuň döreden hazinasy ol. kim döreden olsa döretmeli. ýeş şol bolup dur. Şu hazinany döredip bilsek, soň ýene baýlyklary, naloglary, yer asty, yer üstü ýanky resurslaryň hemmesiniň girdegisi şu gönü hazinaga girecekdir. O yerden hem halka deň bir şekilde paýlanjakdyr. Deň däl, adalatly bir şekilde paýlanar ýalyk bir sistema. Sag bolun, başdan wagtyňyzy almadym. Hawa. Onda şu taýda jemleýäs. Saparaga. Aýdym. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Doğru olun için sağ olun. Yiğitler size de köp sağ olun. Hawa, sag bolun. Beýleşler.